Kyrkylanjy jelese Porsyş Pasuh ýa şol sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, türkmen ilarada bir ulakan bir gürrüň çüwi. Elbetde bu gürrüňiň bu wagt başlan wagty däl, 47-nji ýyl, 50 ýylynda aňyrrakda türkmen il arasynda şu biziň il aramyza bir ulakan yhtilaf çüwdi. Ol yhtilaflar şol wagtda-da Osmany Wehhabi bolşupdyrlar. Şeýle-şeýle gaýdypdyr ta ki öňräjikde hopşada Mowludyň üstünde-de, ýagny 40 ýyl mundan owal, men ýumruk ýalak oglankam, hol meň arkamda ol ýaňky Nazarahun, Nazarahun Mahyry Galinjik merhum ussadyň şol şo wagtlarda şi mowlud dogrymy, dogry dälmi diýip, hulasa ulamalar, ahunlar şo wagtlarda biziň öz türkmen il aramyzda oklaşypdyrlar, aýdyşypdyrlar, diýşipdirler, ýazyşypdyrlar. Hatda şo kitapda bar ki, özüne garşy duran alymy şol, belki şo zamanda ol mollamyşdyk ki, falan molla diýip, Seň şu bolup barýan ýoluň, alyp barýan ýoluň diýip, hulasa şu suratynda bir din satma, ýene bir zat etme diýip, şu hatar gaty-gaty ýüzlenişip, şuňa meňzeş gürrüňler musulman doganlam awaldan-da türkmen il arasynda bar zatdy. Ýöne indi bi fezaýy mejazy geldi. Fezaýy mejazyň üstünde muň içinde-de şi instagram geldi, o tarapdan korona geldi. Korona gelip hulasa inçe wagt biz hulasa öýden çykmaz ýalak bolduk. Çykarmany hulasa şi ahyr milletiň gözi, fikri, ýüzi şu fezaýy mejazy hasdan has şu instagrama açylyp bi aradäki gürrüňleri zatlary hulasa hemme kişi muny bilip ugrady. A bir habarsyza da habar ýetdi ýene şu zatlaryň üstünden. Şu koronaň gelmekligi bilen adamlaryň hulasa işe gitmesizligi bilen bir bikarlyk bilen diýenmi hulasa Hudaý Taala yzyny haýyr etsin. Hulasa mundan köpden köp adamlaryň habary bolup O suratynda bar ahym bir sen şu kun hatda şu günlerde ýa bir geçen hepdäniň içinde indi şulada bir haki gadym türkmen il arasynda bir nakyl bar mundan ursaň gylyjy arapdan şaňlar ujy bu matalyň jogaby näme onda ýyldyrym diýer ýyldyrym indi şo ýyldyrym öwez edamaly men diýen şu da fezaý mejazi de şu kun ýyldyrym şu wakany ýalkymyna salsa bu fezaý mejazi älem jahana Sen malahym her näme diýseň baryp dur, her näme diýseň gelip dur. Onsoň musulman doganlarym bilen indi porsyş pasoh, sorag jogap bermek, nesihat bermek niýetim ýok, ýöne ony-da bir gowrak üşýänçäňiz bir ýürek sözüm aýdaýyn. Gowsa agzybirlik. Hemmejigimiz agzymyz bir bolsa, ulamalar agzy bir bolsa, muňa ýeter zat ýok. Ýöne gynansak-da bu agzybirlik Pygamber aleyhisselamyň öz wagtyndan bäri Syddygyň wagtynda-da hulasa agzalalyk bolupdyr. Hezreti Osmanyň wagtynda-da Hezreti Osmany öz öýünde öldüripdirler şu agzalalygyň üstünde. Hezreti Ali radyýallahu anhuň-da wagtynda suratyn Jengi Jemel bolupdyr, Seffeýn bolupdyr, Nehrewan bolupdyr. Gylyçlap urşupdyrlar-ow, gylyçlap. Bir-de ursa kep bilen uruşýar. Delil bilen uruşýar, delil bilen aýtýar, delil bilen oklaşýar. Emma olar ýok. Olar gylyçlap urşupdyrlar musulman dogan. Oşondan bärde-de ummat yslamda hemişe şu forum bölek-böleklik, yhtylaf, kep, gürrüň hemişe bolup durupdyr musulman dogan. Onuň boljaklygy hetmi. Allah tebarek we taala Kuranda wagty ki atamyz Adam aleyhisselamy, Havva enemizi we şu suratynda o tarapdan iblis kul nehbitu minha jemi'a baryň indi iniň ýere garşy diýende Allah taala şonda ba'dukum li ba'din adu. Ba'dyňyz ba'dyňyza duşman boljak diýipdir. We musulmançylygyň öz içinde-de Resulullah aleyhisselamyň özi şo meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Ohm bi boljak diýlen zat bu bolupdy. Emma şi 70 üçüň içinde hak ba, hakykat ba. Ýa Resulallah haýsy ýol? Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Men diýeni ähli sünnet, ýaran diýeni wal jemaat ähli sünnet wal jemaaty biz özümiz şony berhak bilýäs. We başgaky feregi musulmanda biz kafir ýa ýene bir zat diýip aýdamzok, emma hop olaň alyp barýan ýoluny biz hata bilýäs musulman doganlar. Ozam türkmen ili arasynda-da gynasakda şi agzalalyk düşügdi. Goý ki, Amanogul ussady muhteremiň aýtýan gürrüňi ki, mundan owal-da gürrüň bolanda baryp biz özümiz oturyşyp, özümiz hal edip, hä, men muny görmän galapdyryn, sen ony gördüňmi, ýene bir zatmy, şu baryp ýeňiljek sawlaýýa-da diýip, he ol ýeňini ýelpedip aýtýar musulman dogan, ýalňyş gürrüň. Ýalňyş gürrüň, ýalan gürrüň diýmejek bolýan, ýalňyş gürrüň. Ha, çünki ýaňy aýtdym ha, başda 47-nji ýylda, ondan bäri Nazar Ahmahyry Galyjyk merhum. Hemişe şuňa meňzeş gürrüňler. Bir-biriniň aýdan kemini kabul etmän oklaşypdyrlar, aýdyşypdyr, diýşipdirler. Ýöne bu adam fezaý mejazy gelensoň, bu indi näme hulasy üstüne duz sepýäni käneldi bilýän. Indi bilýän ortak gelegli, bilen nispet bilmeýän ortak gelegli. Bilýän de kepleýär, bilmeýän de kepleýär. Habarly da kepleýär, habarsyz da kepleýär. Ylmyly da kepleýär, ylymsyz da kepleýär. Hulasa muň öňküden duzuny, burjuny beter käneltdi-de gynansak-da. Allah Taala haýyr etsin. Onda ýene näme etmeli? Etmeli iş musulman doganlarym şi, yhtilaf ki bar. Ta kyýamat çenli-de bolup durjak. Allah Tagalaň Kurany we la ýezalune muhtelifine illa men rahime rabbuk we lidalike halakahum Allah Tagala şi hemişe bölek böleklik yhtilaf bolar durar diýipdir musulmanlar. Başlaň. Hemişe bolar durar diýipdir. Muňa tökenmek ýok musulman doganlar. Ýöne şu yhtilaflaryň içinde biz näme etmeli? Iki iş etmeklik gerek azyndan. Awala haky gözlemeli. Hak haýsy? Maňa saňa Hanefi mezhep hak. Muňa hiç bir şek ýok. We şu haky gözlemekde musulman dogan men size islegim şi, edebi saklaýlyň. Ehtiramy saklaýlyň, hormaty saklaýlyň, sylagy saklaýlyň. Bu wagt men gyzyp bir zat diýýäsem, ahun aga diý, sen şuny ýumşagrak aýtsaň, gowurak edip aýtsaň. Adamçylyk gaharyň gelýär. Hulasa sen-de zol imanyňy basyp dursalar, hulasa zol çişiňi gyzdyryp dursalar, hulasa sen-de ahyrda gahar baryň gelip şonda kurdan çykmaklygyň bolýar, bilýäň. Onda men haýyşym şi, haýsy ulamany gowurýan bolsaňyz, haýsy bölekde bolsaňyz, okla şeýdi, hiç aýby ýok. Aýdy şeýdi, diý şeýdi. Ol ussady muhteremiň aýdyşy ýalak, bijire däl ki, ahun öz ahunlygy bilen bolsun, mühendis öz mühendisligi bilen bolsun, sopy öz sopçylygy bilen bolsun, benna öz bennaýsy bilen bolsun, garaçy öz garaçylygy bilen bolsun. Ýok, bu dogry däl musulman dogan. Dogry garaçylyk, bennaýy, mühendisi dinde fetwa bermeklige ýaramaýar. Öz aklyna görä aýtmaly däl, din öz düşümine görä aýtmaly däl. Emma amdan am adam bolsun, muallem bolsun, mühendis bolsun, şularyň her gaýsymyza biziň Talabul ilmi faridatun ala kulli min muslim we muslimatin. Peygamber aleyhisselam. Ylmy talap etmek imandan, agydadan, halaldan, haramdan, bedgatdan, sünnetden, hijapdan, dogrudan, egirden, näme näme dogry, näme näme dogry dä, her musulmanyň boýnuna musulman dogan farz. Set derset farz. We şu dogrudan aýtmaklyk da biziň boýnumyzda farz musulman dogan. Emr märuf nehez münker de farz. Bu da ki ahun ahunçylyk bilen bolsun, garaçylyk garaçylyk bilen bolsun. Ýok, hemme garaçy doganlarymyz, siziň hemme jeňiz Sizem Hudaý Tagalaň bendesi, bizem Hudaý Tagalaň bendesi. Biz okypdyr siziň zekat puluňyzy bilen okypdyr musulman dogan. Biz gelip şu zekat puluň şo şuňky ýagny hakyny da açjak bolup durus. Siziň hemmejeňiz bilmeklik hakyňyz, düşünmeklik hakyňyz, bilmekligiňiz hakyňyz, hakykdan düşünip kömekleşmeklik hakyňyz, batylyň öňünde durmaklygyň hakyňyz. Hawa, hakdan tarapdar etmeklik hakyňyz, hemmejeňiz haky musulman dogan. Onsoň şu taýdan manahym biz hemmejegimiz el ele bermeli. Hemmejem hak üçinjek bolmaly, haka kömekçi boljak bolmaly, haka ýaran boljak bolmaly, batylyň öňünde durmaly, batyl adamlary tanytmaly, hatda şo men bolaý, fark etmeýär. Meň alyp barýan ýolum batyllygymy bilseň, milletdeşiň märifi ediň, klip dogurlaň, emma muhterem musulman doganlarym, bir zady raýat edeýli. Edebi raýat edeýli. Ahlagy raýat edeýli. Bir-birimize musulman dogan diýip hitap edeýli. Musulman aýal dogan diýip hitap edeýli. Süýjülik bilen gürrüň edeli, ehanet etmäýli. Ha, ehanet eger men tarapymdan da bolan bolsa, men mäzret hahy edeýin. Ha, men bagyşla diýip aýdaýyn. Ha, şoňa meňzeş. Her kimde bolsun, şu orta jawan oglanlar bar, peçlerde zatlarda oklaşyp durlar. Bihut bihut bir sewmeler bar, ehanet etmeler bar. Şuňa meňzeş gyýk çygatlar musulman dogan. Bir hedaýet Allah Taalanyň elinde. Süýjülik bilen, gowluk bilen gürrüň edeýli. Kabul etse, hop eder. Etmese-de gardaş, meň-ä düşünýänim şi, Kalu selamun aleýkum bolýa, hoş onda diýýärkanem turup gaýtmaklyk. Ertir gün görende bir-birine salamlaşmaly bolsun. Bir-birine hal-owhal soraşmaly bolsun. Hä sen oň kabul etme jeresine barma? Barma musulman dogan. Ejada-da ýok barmaklyga. Şerigata her kim bilen sora, hiç wagtda ejada ýok barmaklyga. Emma edep saklaýlyň, ehtiram saklaýlyň, sylag saklaýlyň, hormat saklaýlyň. Men geçen gürrüňimde aýtdym-a. Meň gürrüňlemden kesjekmiňiz, jogap berjekmiňiz, hiç aýby ýok musulman dogan. Kesiň. Hanefi mezhep boýunça jogap beriň. Emma biedebi etmäň. Bet ahlagy etmäň. Bu musulmanyň ahlagy däl. We yesharune minellezine amanu. Biz elhamdülillah hemmemiz imanly. Imanly adamlar masgara etýärler Hudaý Tagala kafirler diýip. Sure Weýlül lil mutaffifiniň ahyrynda oky. Şolar ki innellezine ecremu kafirler imanly adamlara gülýär gülýärler diýýär. Kafiriň ahlagy şi musulmany görüp gülmeklik. Musulmany masgara etmeklik, musulmana barmak çammultmaklyk, oň ýüzünden jak-jak gülmeklik şu musulman dogan kafiriň ahlagy, musulmanyň ahlagy däl. Onsoň şu daýyň haýyşym şu musulman doganlarym, inşallah. Bulanmasa durlanmar diýipdir. Bulanyp dur dämi? Inşallah durlanar. Men Allah Tagaladan umydym bar, şuň yzy gawulyga barar diýip. Biz hem türkmen ile ýüregimiz awuýar. Biz türkmen dargadyk kim biz? Namysymyz bolsa ol näme diýeýin, şähriň adyny tutup bermäýin. Beýle şeýle bar gezip ýör. Hemme jeýini Hudaý saklasyn. Bir tam etmek ýadymy ýok. Köp namysymyz beýle şeýle gezip ýör. Ha, jawan oglanlarymyz sorasyn, köpüsi nagadarlar muhtaç bolugdy. Meşruby bolugdy, ýene bir zat bolugdy. Mesjitlerimiz boşagdy. Agzalalyk bolugdy. Ryzky ruzymyz bar hem daryň diýdiň. Ho, derýaň bolsa bar hem aşak gaşyn gaçyp barýar. Ha, bir hem dünýämiz dargagly, hem diýanatdan şurasa bar hem ugrumyz çaşyp barýar. Musulman doganlarym, ýol näme? Ýol doga edeýliň, mezhebimize taby bolaýlyň, tahkyk edeýliň, soraýlyň, idäýliň. Menden näme sorasaň, Hanefi mezhepden men teýýar, Şo zady men ýazyp bereýin, üstünde mohur-da urup bereýin, öz mohrumy. Kime köketjek bolsaň köket-a, şol ahunyňky şony kabul etmeýär, men şony duşan oturyşmaklyga-da hiç bir teýýar, hiç bir çekilijim ýok musulman dogan. Otuň şu-da inşallah himmet edeliň. Bulum muha durlan bor diýipdir. Inşallah durlanar, gaýgy etmäýli. Hudaý Taala ýol açar, hedaýat Allah Taalaňynda. Ine şu arkamda kitap dur. Hojjetullahul Balyga diýip. Hojjetullahul Balygada Şahulilla Dehli rahmetullahi aleyh näme diýýär? Şu türkmen ilaryna bir terjime Kuran bardyr. Gadym terjime Kuran bardyr. Farsy bir formakdyr. Evvelin bar Kurany terjime eden Şahulilla Dehlevi rahmetullahi aleyh. Şol alym Rabbani şu kadar ylma ýetipdir şo mezhep döretjek bolupdyr jedid. Peygamber Hudaý şonuň dişine girip dört mezhepden çykma we Hanefi mezhepden şoňa dogry gawulyk balyň maňa şoňa düşündiripdirler diýýär. Özi aýtýar öz kitabynda. We şo dogratynda şo alym näme diýýär? Her ýerde yhtylaf köpelse, Allah taň rahmat gapysyny kakýar şo diýýär. Yhtylaf nirede köpelýär? Hak aýdylýar, batyl o tarapdan dikleşýär. Näme? Hak bilen batyl urşupdyr musulman dogan. Bu uruş ýerden çürimde, bu maldan çürimde, magamdan çürimde, mensepden çürimde, riýasatdan çürimde biziňki alhamdulillah wal minna. Olaňky-da beýle diýip aýtdygymda, belki düşünişenlerdir. Hak bilen batylyň dawasy bolup duran dawa inşallah taala Şi gürrüňlerde men haýyşym şi, şi bölek gürrüňimi aýdaýyn, ohm baraýly sorag jogap bölümde. Haýyşym şi edebi saklaýlyň. Ehtiram saklaýlyň, sylag saklaýlyň, hormat saklaýlyň. Doganyň, hemsaýaň ol bi, sen bilen hem fikir dämi, hem raý dämi? Dost dogrusy aýt bagyşla gardaş, men seň aýtgaryňy kabul etmeýän, bu agydaňy kabul etmeýän. Ýöne bi edebi etmäli, bi ehtiramy etmäli. Bir gyzypda bir zat diýdiňmi? Soram bagyşla diýipdir suratynda Bir-birine salam aleýkum inşallah taala bolup dursun inşallah. Bar el sorag jogap bölüminde. Ya Allah. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Hany onuň gawmy? Tanydyňmy? Öň bir geleniň bilýän, tanymadym ýa. Abdulmennan. Ha, Abdulmennan senmiň? Sagmy atym? Janyň sagmy? Hormat sen gowy dämi? Alhamdulillah, salamat bol. Jan Abdulmennan jan. Işiň bolsa, soraň bolsa aýt. Salamat bol, diýşämi kuwat. Tebelle tutma nezire? Tebelle tutmaklyk Tefsir Kabulide gelşine görä awwal bir Firawunyň döreden zady. Firawun şol jeşin tebelle tutýarmyş diýýär. Hum ondan bärde-de bir ýehudiler, mesihileň ýoly bolup galygdy. Ondan Pygamber Hudaý salam bizi ýehudilere, mesihilere meňzeş bolmakdan gaýtarypdyr. Biz oglan-uşagymyza ýyl boýunça on jeşin tutaýly, 20 jeşin tutaýly. Hiç bir irat ýok. Ýöne oglanlarymyza şuny tälim bermeli, däde, Jeşn tewelletmi? Ýok, oglum, gyzym, jeşn tewellet haram zat. Jeşn tewellet ýehudileň ýoly, mesihileň ýoly. Biz ýöne jeşn tutýas diýip, oglanlarymyza şoparam düşündirip-de jeşn tutubermeli. Ha. Hawa şeýle. Bir-de şi baş bitire bar, baş bitire. Hawa. Şony bir aýtsaň şu äberrägine berip sowsala gowy boljakdy gerek adam bar adam işler ahyryna goýýarlar-da şony. Hawa gowy maslahat beter gowy baş bitir iki öwde inşallah Allah taala nesip etse baranda adamlara şony Hudaý taala buýrupdyr başarsak şondan da kärräk garyplara öz garyplarymyzy öz doganlarymyzy daşdan inşallah görüp öwräkden bersek beter sogap bolar inşallah jan. Arazaň äwweline derdini degjek diýende ahyrynda berýärler şony aýtdam bir gün öňçe iki gün öňçe. Onam şin meriz araza tutup bilmese oň hokmy näme? Meriz araza tutup bilmese eger galan on bir aýyň içinde jan sag boljak bolsa kaza almaly. Ýok belli ýyl ömür taýy merizligi belli külýesi ýok bir zady ýok. Ömür saýy ara tutulmajak bolsa, onda şo her günde bir däne baş bitire garyplara sadaka bermeli. Dogry. Boldy, eliň agyrman. Allah kuwwat bersin. Bolýarmy? Bolýar, Bolýar. Melejan bolýar. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Ha. Ya sabatym. Esselamu aleýkum. Ahun aga salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Gafurjan gawmyň? Arma Allah'ın bol Ahun aga janyň sag bol. Elhamdülillah. Samatym. Elhamdülillah şükür Hudaýa. Ahun aga gowmy? Sag bol. Jan Gafurjan, soraň bolsa. Ahun aga şu iki gün bäri fezaýy mejazi heýli muteşennej. Näme diýip diýseňe, Ahmad agam Kuran pur tasir sizden isleýär munazyra edeli diýip. Hawa. Ahun aga näme diýseňiz şonuň munazyrasyny elän kabul etmän otyryn. Hawa-da, Gafurjan. Bize oturyşmaklyga zat etmeklige çekinjimiz ýok. Ýöne gürrüň şuň üstünde. Ýaňy ýakynlykda özüňde habaryň bardyr. Ol Gasym ahun tagsyr gyzlardan Şo suratynda orta düşdi. Bir ýaňky munazaraň bir şeraýyty bar özünde. Bu da fakat meň düzen şeraýtym däl, älem jahanda şeraýyt şeýle. Biz awwalynda teýýar diýip aýtýas. Şo teýýar diýmekden üstüne şeraýyty bar. Şo şeraýyty bar ahim ýaňky Kasym ahun tagsyry orta salypdy bar ahim. Bir şo suratynda bar iki tarapdan elan amadegi bolup wagtyny, taryhyny, mekanyny belli etdik. Dabar wagt öwde inşallah belli boljak. Şol ýalak suratynda bolsa elli näme afa-safa biz şoňa söz bergili. Ozam ştada ustady muhterem Ahmet ahun Guranpur tagsyrda ýapyýandy men post goýdum. Wagyn oturşmaklyk çyn ýadynda bar bolsa köp şeýledir. Ustady muhteremden ýaňky ýaňky storymda tagaza etdim. Iki hat ustady muhterem ýazsyn. Şeýle şeýle men palany Amallahun bilen falan oturşmaklyga taýýar. Inşallah Allah taala nesip etse şu oturşykdan soňra Allah sen nesip etse näme eder inşallah? Tagsyr birine oturşar. Ussady muhterem ulakan ýalňyş sada näme boldy? Ýalňyş şuň üstüne bir şaraýty munazran raýat etmäni gel akynym özüniň gürrüň bermekligi. Hop hatalaryň gitjek ýeri bar, geljek ýeri bar, barjak ýeri bar. Menä geçen gürrüňde aýtdym-a, meňe şu wagt bir aý bäri meň oglum o Taýbatda okaýar. O şo taýda zol aýdyp dur, däde gel, däde gel, ine kem geljek hepdäň yz ýany arada, şo geljek hepde men şenbe, ýekşenbe, duşenbe menden söz alyp goýdy, däde gelersiň ha diýip. O tarapdan-da gyzymyz şo jüre. Aýtjak däde gelseň dört-bäş gün gal ha diýip. Aýtjak bolýanym bar ahym, ştada şi fezaý mejazyň şu bir muteşenneç bolmaklygyna gynansak-da, şi ussady muhterem Ahmet ahun tagsyry bar, bitedbirisi boldy. Maňa tedbir dogry bolsady, hoş wagt biz oturşak diýdik-de, hop, Gasym ahun tazy orta düşdi. Kep-de bolmady, gürrüň-de bolmady. Afa-saba elde näme, tire hormatda jaýynda, taryhda tagryban belli, mekanda belli, mowzu-da belli, hiç zat-da boljak däl. Eger Ahmet ahun tagsyr şuny şeýden bolsady, onda beter gawy bolardy. Gynansak-da şu tertip öňe sürülmedi, şo derekde şeýle boldy şu. Meň muşkilim ýok, Gada bolsa, ine şu meň ýazan kitabym. Men şuňa dört ýüz zähmet çekdim. Şuny elhamdülillah men ýazdy, başga biri ýazanok şuny. Şuň içinde näme-de bolsa, men oturyşmaklyga taýýar. Ýöne, men şu kitaby on bir ýyl mundan owal ýazdym. On bir ýyl mundan owal ýazamda-da, şu wagt şuň içindäki hemmesi meň ýadymda däl. Ýa şoňa meňzeş hemmesine huzur zehnim ýok. Taýýarlyk görmeli. Şo döwletden hatda ýaňy ol Hazir ahun Nowruzy bilen biz Kuranyň hakynda oturyşma bolduk. Hazir ahun Nowruzy geldi men Kurany, ha Kurandan oturyşak diýdi. Hadis men kabul edemak diýdi. Kuran iki men hafyzy Kuran özüm elhamdülillah göründe. Ýyla on iki aý bar ahun okyp dur öýümde başardygma görä. Şo Kuranyň hakynda şoň aýtýan mowzugyna men taýýarlyk tapma bolamda, sen Kuran ýyla on iki aý okyp belki gel ha şo diýmedi şon maňa. Näme diýdi onda? Taryh haçanrak bolsun, mekan niräk bolsun, şo suratyn barahym ben palança günden belli etdik, maslahat bilen barah öe gitdik. Om ustady muhterem Ahmet ahun tagsyryň şu maslahatsyz eden işi gaty barahym aran fezan muteşende etdi gyndan tapdy. Ýogsam biziň muşkilimiz ýok. Biz elhamdülillah mundan owal üç tarap oturyşdyk biz. Şu awalda üç tarap oturyşlanda eýnen şu suratynda bir elam amadigi boldy, onuň tamyna elam amadigi boldy. O wagtda peýsat ýokdy bilýäň. Şu suratynda mana bu jile bir düzgün de ýokdy wagt. Hop indi şu düzgüne gidip bir elam et tutýan. Şu suratynda bolsa hiç kep de bolmardy, gürrüň de bolmardy. Gyna hak şey etmedi gyna. Birim ahun aga. Gelen hop elen ahun aga Kur'an por näme edýär? Gele sizi mesela köplüge çagyrýar. Köplükde de munazyra boljakmy? Diňle näme etmeli? Ahun aga men men şuny isleýän siz elen ahun Ahun näme Kasym ahundan da isledim şuny diňle ahun aga siz munazara etjek bolsaňyz her bir guruhdan meselem biz ýaňky live dini goýarlar-da biz ýaňkylarda çagyryň hop bizde gol berek hiç muňa jema aýtmaly aýtmaly bizde gelip şo munazarany göreli şu ýerde live goýaly näme digen merdum dige üýşmäne ehtiýajy ýok ahun aga. Dogry Ýok dälmi? inşallah. Birem Dogry. ahun bir zat bar. Men e, Kuranpur ahundan islenme. Hiç muňa bir hepdäň içinde live goýup bolmaz ahy. Gel Ýok, o döşenbe güni plan wagty gel. O bolmaz ahy. Ýok şu wagta çenli bolsa şu tagsyryň şu eden işi men şu wagt älem jahanda men hem munazaralary gördüm. Her sentden musulmandan kafirden oturyşýanlar bar. Şonuň oturyşanlaryny özi bir bir mirjadyň üstünde adam-da ýok, zat-da ýok, özleri hodmany filmerdari bolup pagş etýärler. O şu tagsyryň şu eden işi şu hakynda ýalňyş. O seň aýtýan zadyň hakynda bar ahy. Ki siz-de gelmekçi bolsaňyz inşallah o-da awal ahyra Dürbin filmede iki tarapdan-da bar. Inşallah biz live-de özümiz goýarys. Siziň goýmakdan ehtiýajy ýok. Live biz goýarys. Şol sulh etmejek bolýas. Şol men saňa maňa söz bermäýin-de, Gazym ahun tagzym biz gürrüň etdik. Iki tarapdan-da on nefer gelmeli boldy. Onuň şo toratynda bar ahim sen ony bizden tagaza et. Inşallah live biz özümiz goýýas. Hiç şek etmäň oňa. Lähze be lähze şonda du save-de bolýar inşallah. Bir inşallah ussat ýene bir zat inşallah mukadar ussat sen şu kitabyň babaty bilen sen inşallah aýanda da ussat Kuran bilen munazara etjekmi etjek dälmi? 100% men teýýar. Eger Allah ömür berse 100% men teýýar. Men gündiz panar bilen gödep bilen zatlam men bu zatlardan çekilen däl. Hiç gürrüň ýok, sen teýýar. Başdaky munazaralar gyýlar. Gulam gawurja öde Şefaatiň hakynda munazara etdik. Ol ýaňky Muhammet jan ahun bilen munazara etdik. Bökýän sofiler bilen munazara etdik. Musulman başda musulman seýfiýe doganlarymyzy bilen bilýäň. Olaň gürrüňine kän taýýarlygym ýokdy beter. Bu kimiň öz ýazan kitaby eşidýäňmi? Şony Mufti Merdani ikimiz zähmet çekdik. Erebi delillerini şony o wagt men täze başlamda Mufti Merdani Darül Iftadady, men ahunçylyk okyp berdim. Köp şuň delillerini erebi taýdan Mufti Merdani Mufti şuň erebi delilini tapmak kimmetli bilýär. Falan kitap köp delilleri Mufti Merdani şu goşda şuň talyba diýseň bolsa bilerek ýazdyk biz şuny eşidýäňmi? Onam aýtjak bolýanym bu kimiň öz bilýän zadym, bu kimiň öz ýazan zadym, bu kimiň öz içinde dört ýyl zähmet çekip gözüm eýneki eden zadym. Muň hakynda eger başdaky gürrüňiň hakynda men ýüzde-ýüz teýýar bolsam oturyşmaklyga Ahmet han Kuran portasy eger şuň hakynda teýýar teýýar Oturjak bolsa müňe müň müň teýýar men muňa hiç muşkilim ýok gafurjan. Ýöne tertip bilen gelmeli. Osaçan inşallah oturyň ihtilafyňyzda hel boluň bizde bir rahat bolaly bu ihtilaflardan. İnşallah hemmäňize jan saglyk arzuw edýän ussat. İnşallah. Haýyş etýän. Senden de başy jawan oguldan da tagazlamşy. Şi ahullaň hulan meni gawarýaň, ony gawarýaň, ony gawarmaýaň, hiç irady ýok. Ýöne keplemeklikde, berhortda, ýazmakda biz inşallah edebi, ehtiram raýat edeli. Bolýar Adnan ahun. Ahun aga janyň sag bolsun bolýar. Köp minnetdar ahun aga. Bolýar. Assalamu aleýkum. Bolýar haýyş etdim. Hop, Sowjuk tapmalaýyn. Hop, inşallah kitapdan defa ederis. Allah nesip etse. Hop, haýyş etdim, bihut zat ýazmaň işlap. Subhanallah. Sorag ýok tada musulman doganlar. Fakat şu kitabyň gürrüňi, bir zadyň gürrüňi. Hop. Subhanallah. Jelil Kary, meni göwün getir. Bolýa Jeliljan, nobaňa görä gelersiň inşallah. Hawa, nezarat. Muňa şu bir gowy sorag dogrusy. Nezaratlary postda men näme üçin bagladym? Muna dogrusy öňräjik şol etekde kän söýýän-de bar, kän sögýän-de bar dogrusy. Ozaman bir zat diýlende bir zat diýmesen-de bar ahim sen ýatyrana. Ony ýetişemok dogrusy. Şo derekli zatlar baglap goýdum. Hatda şu wagt daýrektde ýa hususyda-da belli-belli adamlara bolmasa jogap bermän-de goýdum dogry musulman doganlar. Onda-da ýöne ýaňy açmaklyga alada etdim. Her wagtda haýsy bir meň ýanyma gelseňiz şu instagramy men şoň eline bereýin, başarsa şony malahym şol häki paýamdan açsyn. Açjak bolup näsem alada etdim gynansakda bolanak dogrusy bilmedim nirde muşkil bar ejaza berenak dogrusy şo. Hop. Bular fakat şu zatlaryň gürrüňi bu taýda sorag ýokmy näme? Ýok ses gelip durdy elhamdülillah. Ses gelip dur Hudaýa şükür. Hop, göreýli. Agay Elýas Muslih men seni iki tarap üç tarap da vurdum musulman dogan. Geli bilen ak. Salam aleyküm. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Sag otyrsyň. Oň hajamyň gowurma otyryn hana. Gaw elhamdülillah. Jam musulman dogan. Sonra bir näçe däne bir näçe däne soalym bar şu ýer başynda. Şu kürek doga goýmaly diýýär, ýa meselem şondan soram bir sadaka bir köke ýaly paýlanýar ýa ýene bir zat şudur zatlar bar. Bir-de şu her piliň ýer başyny tökenenden soram, doga edilenden soram şoňa pul goýýarlar. Şular dogrumy, dogry dälmi şony biljek bolduk-da. Indi ode owal başdan kürek doga ýa kürek doga. Bi Hanefi mezhebiň içinde Muhakkyk gowul Reddul Muhtady men okyp edip tahkygym şu şeýle bir zat kitaba görä de kitabda şeýle bir zat ýok gynansakda şuny hulasa bilmeýän haýsy bir dil ýurduň biri edipdir şu edilip duran işi etmeli däl etmeli dälinde ulakan delil kitap näme diýýä akla-da gelýän gürrüň özi kitap şuny diýýä şu wagta mana aýaty kuran bar aýaty kuran namazlyga ýazmaly däl depelenäýýä diwara zada aýaty kuran zat ýazmaly däl näme üçin dähreti şoňa ildigirlaýýa Şoňa meňzeş Hudaý Tagalaň pak kelamyny bir sylag-hormat boljak ýere saklap eklemeli. Onsoň şu kitapdaky gelen günüň kükrek doga hakynda şi, ki şony ki şu doga bar şoň içinde Kuran bar, doga bar, zat bar şony gabryň içine salmaklyk, gabyrdaky otasy bar ahim bir şehit bolmasa, bir şopar bir çyn hudaýlykly adam bolmasa, oň jesedi üç günden soňram porsyp, çişip, çaşýar külden. Jesetleň içinde ilk porsy jeset adam zat jesedi. Otada ýel-de ýok, zat-da ýok. Otam şu Allah tebarek we taala pak kelamyny, dualary şu gabryň içinde şu porsy ýerde goýmaklyk, bu aýaty, hadysy, muny namazlyga bir zady ýazmaklyk ondan-da telekeräk şu diýip dur gynansakda. Otam şu taýdan şu kükrek dogany berkol goýmaly däl, toba etmeli musulman dogan. Ikilenji gürrüň ýaňky ýer başynda köke bir zat bermeklik. Bu-da musulman dogan. Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem gabrystana barmaklykdan iki zat maksat diýipdir. Bir-ä şu öljekligiňi ýada salmaly, bir-de şu ýatanlara doga etmeli. Gabrystana iýmeli ýerde, içmeli ýerde ýa bir zat etmeli ýerde. Oşa gabrystana baryp duran adamlar hiç haýsy aç-da däl. Hemmesi garny dok adamlar. Hop sen şu taýda eneň-ataň haýryna sadaka berjekmiň? Sen şol hamana 50 müň tümen, 70 müň tümen şu aljak kökäňi olara bermänjek bar ahym, ol garyplara, ýetimlere beräm ony. Gabrystan iýmeli ýer däl, gabrystan şu suratynda bar hem zat paýlamaly ýer däl. Gabrystan doga etmeli ýer, kyýamaty ýa salmaly ýer. Otam şodan şu paýlanýan köke bu dogry däl. Üçünjiden gürrüň ýaňky pili hakyň gürrüň öde. Aslynda bir adam gabyr gazanda, gabyr gazanda şol gabyr gazmadan üçin hak alsa bolýar. Şuň bir irady ýok. Aga men gabyr eken, işim deşe zendigim şundan geçýär. Men her gabra man palança alýar diýse, şunda bir irat ýok men gören ýerimde. Onam indi, şol gabryň eýeleriniň adam bar-da, sen hamany sen gabyr gapdyň, sen Hudaý üçin gazýandyrsyň belli-dä. Biziň türkmen il aramyzda umuman Hudaý üçin gazylýar. Hop sen Hudaý üçin gapdyrsyň dämi? Saňa bir zat pil hak diýip berjek bolsalar, gawusy näme şoň? Siziň araňyzyň birine hamana meh 20 müň tümen öz araňyzda paýlaşaň diýip, hususy suratynda bermek gawy. Kömek diýip berjek-de bolsa, hak diýip berjek bolsaň hakyny bermeli. Kömek diýip berjek-de bolsa, o taýda iliň arasynda Bir pile pul goýup bir zat edip bir de bir gelişikli zat berýärler. Şo soru. Dogry. Gazahun birde başda şu meýitiň üstünde ýalyk oklanýar, kök, köne oklanýar. Şonda bizi indi özümiz 10-15 ýyl bäri işimiz şu da. Şon bizden kän soraýarlar, şolar nädire, nädire, nä forum diýip, oňa biz-de jogap berip bilmeýäs, dogrusyny aýtmaly. Indi aýtjak bolýan şol köne könek zat gelýär, nefere bir däne berilýär, şo-da almak dogrumy ýa dogry dälmi? Eger weze bila şeriat taýdana beýle bir zat ýok ki ölüň üstüne köne parça oklaň bir zat diýip. Eger şol öz araňyzda şu bir şu pil ýaňky gazýanlara hak diýip bir zat diýip goýulýan bolsa ýene-de bu dogry däl. Şun şerigat boýunça jynazany näform dolamaklygy näçe gat bolmaklygy hemme zady bellije. Ony size bir el hak diýip kömek diýip çargat ýalyk berjek bolsalar oň üstüne oklamasalar bir kitaba görä däl. Bärden Malahy suratynda size bersinler. Ýok, şoňusyny oklapdyrlamy? Razy siziň almaklygyňyza size halal ýene oň muşkili ýok. Aha, dogry. Sag bol Ajagun Elin hanym, şony bir sorag edeýin. Bolýa musulman doganym. Bolýa, bolýa. Allah ýaryň bolsun. Bolýa, haýyş etýän. Salam aleýkum. Ha, bu gün fakat şi jok boljaklar getir amaly. Otada bişter bu gün şu munazara şu zatlaryň gürrüň bar. Sorag ýazan adam tapmak kyn heweli. Ha. Amanguly Baha, Amanguly Bahadury. Göreli. Gelebilmedi. Waleýkimessalam we rahmetullah. Sagmy atyrsyň? Hajy ahun gowumy? Assalamu aleýkum. Waleýkimessalam. Alhamdulillah körkan gowumy özüň? Sagmy atyň? Gowy ýagşy gowy dem arahan. Hajy ahun Garaja Muzamet men birje däne kep diýjek. Sen şu wagt kitaby näçe ýyl boldy ýazanyňa? 11 ýyl. 11 ýyl. Şu 11 ýylyň içinde şu wagt galyp galyp 11 ýyl geçenden soňra şu gürrüň tapylýarmy? Näme diýip öňki ýyl, ondan öňünçäki ýyl tapylmapdyr şu gürrüňler. Hawa şony sen özlerinden soragada. Näme şu wagt oýduň şindi? Özlerinden soragada. Men sowal boldy da maňa. 11 ýyl bolupdyr seň ýazanyňa. Näme diýip ikilenji ýyl ýa äwwelin ýyl şu gürrüňle gelmäpdir. Ondan sonra men hiç kim bilen, hiç kim bilen duşmanym ýok ki, ýöne aýtjak bolýanym şu ahurly üýşüp bir oturyp bir ittifaga ýetse gowy bolardy diýjek bolýan-da. O gelip seň ýüzüňden kepläp, şuny ýaly gürrüňle bolmasa, biz-de awara giden çykjakda inşallah. Inşallah şi Gasym ahun tagsyr sebäp bolupdy, mundan beýläk şu oturşykdan edebi, terbiýesi, tertibi şu gurlan tertibe görä, inşallah ki başyky ussatlardan da men tagazam bar, oturşak bolsada ýa men story-da goýdum, şu tertip bilen öz peýçlerini zadyny elam etsinler, galan zatlar hususy suratynda story inşallah hak etsek, beter inşallah edepli, ähmiýetli, tertipli bolar inşallah. Inşallah. Belki aýa metini sahne istifaze az ähli kubur diýip şony bir pahş edip otyr. Şoň diýe aýa hafez ýolman kefi iki çykýar diýe. Şo uradyndan da şu live gürrüň berseň men de bir begenjek şoňa. We de istifaze diýeni telebi feýz. Başla men muzahym bolmaýyn sen towzi berýänçäň başa geljek adam bardyr. Bolýa bolýa. Sen çykaga çyksaň. Waleýkimessalam we rahmetullahi we berekatuh. Bu bähsi we agyrrak bähs. Istifada min ehlil gubur diýýär. Gabryň eýelerinden feýz islemeklik, feýz islemeklik, ýagny bir nuraniýet, ýagtylyk islemeklik. Bu näme bi? Muň nämeligini Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň öz mektubatynda gelýär, galyben, daýyk bilemok, 169-njy mektubynda-mka diýýär. Şonda gelýär, şu men öz kitabymda getirdim ki, huzur zehnim ýok. Şonda gelýär, Istifazet an ruhaniyat akabir Kuds meşrut be şerait est, her kesi der der ifayen mecali nist. Bu bir hyýaly zat, bir tasawwur, bir keşfi zat şi. Düşündirip bilýän, men nämeligini bilemok. Oşa nämeligini bilmedim direkille, inälekem wede. Men şu öz kitabymda şony getirdim. Nirede wede bir göräýli. 436 436-njy sefesinde şu gürrüňi men kamylan ştada ýazdym. Kitaplarda şu istifadaň hakynda nä forum gelen bolsa, näme diýende bolsa, bar ýoguny ýazdym. Ahyrda-da şeý diýip aýtdym wede, näde eken. Bir göreýin sesim häkiden barmy? Elhamdülillah bar, Allah uzak bersin. Hulasy bäs diýdim. Şuň hakynda şu ussatlardan, kitaplardan ýygnan zatlarymy ýazdym-da. Tebq usuly ke der ibtidaýy kitab nagl kerdim, lazym est halada waride der tesawwuf ra tebq mewazin şer sencide we der murdana be sehih ya galat buden tebq afgan fukaha rahimehumullah fetwa dade şewed ve eger her muride fukaha izam rahimehullah beraý ehli fen jaiz gyra daden be jewazen gaýyl başyn. Bu bir zat diýdi ki men oň haýygatyny bileýin. Fukahalar zat şunda gürrüň edipdirler. Haýygatyny men bilemok. Fukahalar şony öz ähline jaiz bilýän bolsa, biz-de jaiz bilýäris. Näme ýapalym näçe? Haýygatyny men bilemok. Indi dewada Ustad muhterem ýaňky Muhammet jan ahun beherke, musulman doganym, bu başyky ulamalary kebara men sesimi eşidip dursuň ýa geljekde eşidersiň inşallah. Aga, siz haýsy muridde behsiňiz barmy? Gelip fezaýy mejazy muteşennij etmäýinler. Şu fezaýy mejazy sen ýazyp, men ýazyp şu milleti bir-birine uruşdyrmaýly. Aga sen behsiň bar dämi? Men iki gat pejiňde ýaz, men ýaňy ýazdym Ahmet ahun Kuran portalynyň hakynda. Iki gat ýaz aga, men falany bilen oturyşmaklyga teýýar. O sen-de şony ýaz, boldy maňa, boldy tamam. Galan gürrüňini et-eşitden inşallah biz gürrüň ederis. Taryhyny belläris, mekanyny belläris, mowzugyny belläris. Arada dabar wagtda dikeris. Barys öz hususyň oturyşarys. Millete bolsam, sen millete düşündirmek niýetiň bar dälmi şu zatlary? Sen şuny düşündirjek bolýaň agaý falany, ki Amanlahunyň ýazan kitaby dogry däl dämi? Hop sen gel hususyň oturyşarys. Filmerdary bolsun, millete sen köke da, sen şada borjuň a sawuly da, şeý dämi? Mende bolsun borjum sawuly, sende bolsun borjuň sawuly. Bu forum fezaý meze gyýykçyk etmeklik musulman dogan, bi äslen dogry dä, äslen gelişmeýär musulman doganlarym. Menem mundan beýläk, mundan owal hem men başarnyk üçin şuny etýän ki, bizä dogrusy degmese-de degemzak ki, bizä umuman degýärle. Agzyndan gelen aýtýarlar, mejbur bolýas dogrusy men jogap bermekligime. Men-de ýalňyşan ýerim bolsa Alla meni-de maaf etsin. Şondan soň inşallah men tamam siz musulman doganlarymdan, ulamalardan, ahunlardan, karylardan olar ilki alyp barýan tertibi men siziňkiňi agzandan kabul edemok. Siz-de kabul etmeýärsiňiz. Aga sen haýsy mowzuda sen munazara edesiň gelýär, bäs edesiň gelýär, ýa men bäs edesim gelýär, gelip sen fezaýy mejazydy gelip barahym orta çekmäýli. Mezrumydak hak aýtmaýly. Henefi mezhep şeý diýýär, şeý diýýär biz aýtmak bolarys ahym. Ony aýtmasak ki Allatagala lanaty başymyza geler ahym. Ýöne falan tagsyr beý diýýär, o şeý diýýär, bu şeý diýýär diýip barahym şuny şu suratynda inşallah etmäliň. Ýöne bir zat aýdaýyn gözel. Eger şeýtmeseňiz, tähdit ýalak bolmasyn ýa Rabbim. Eger şeýtmeseňiz, Eger ýazsaňyz, eger bilmeýän film goýsaňyz, bizden ne ondan soňra hantama bolmaň ki ketdi meni söýdi. Biziňkini süňke ýetirýärsiňiz, çärämiz ýok. Bizem jogap bermek bolarys ýa. Hop, Mufti Merdani sahyp geljek bolýamy? Mufti Merdani näme iş waka? Ine nekem. Gel göräýli Mufti sahyp. Esselamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. What's up, gowmyň? Hafez abi ýagşymy? Alhamdulillah, gowy. Sag amansyňmy özüň? Alhamdulillah, gowy. Gowmy özüň? Janyň sagmy? Jan dost, näme sor, näme soraň, aýt göräýli. Sora sormana geldik. Näme men jogap berýän. Hawa şeýle. Ýaňky Jan dost. Şenno GK biziň fazaýy mejazymyzda bolguly. Hawa gynansakda. Bir ýarym ýerli adamly-da pahyrla dergir bolguly şu mesele. Hawa. Oham bir ýarym adamly-da awara. Bir Hawa. bir ýada bir ýetjek boldum. Jenap agaý Ahmet ahuny Gurbanpur geldi özi özi biçdi özi kesdi. Özi gela kanjakda zaman mukarrar etdi, özi mekan mukarrar etdi. Yzyndan-da şi kitabyň hakynda gürrüň etmeli diýdi. Hafez Amanulla ýoluma gelsin, kitabyna jogap bersin diýdi. Ikimiz ýazdyk Hafez Bekeşede. Hawa. Eşidýäňmi? Şuny biz ikimiz ýazdyk. Hawa, men olakan, iň olakan sähem meň, meňkidir. Içinde adym bolmasa-da. Dogry gürrüňdir hawa. Ikimiz kän zähmet çekendir. Bizde kän Hawa, derdi-sere dogrudyr. dagynyrsyn bu kitapda. Häzir-de derdi-sere Dogrudyr. gutarmandy. Hawa, şeýle. Oho, Jan. Arzam bu huzury şoma ki Ustad Gorbanpur, Ahmet ahuna Gorbanpur geldi, özi täýin etdi, özi mowzugy-da aýtmady. Eý kaş, meselen, men şuny bil gat'an bilýän, ozal-da şu gürrüňlerden geçdi ki, şu kitaby ki sen zähmet çekdiň ýazdyň, saly heştadu heftden şuňa zähmet çekdiň, nebetde şu çap boldy. Meň şu pornak ýadymda bar. Hawa, Oňam dogrudyr. Heştad şişde şu bilen hawa. Şeýlesinde zähmet çekdi, nagadar esatid şoň gördi, tagriz ýazdylar. We içindäki men ta jaýy ki men bilýärin, eger bir näçe mowredi seddellel bab diýip-de bar ahy, Gatyrak tutmadyk bolsaň, hemmesi Henefi mezhepden meňa diýseň, şu ebarat nirden aýtýan diýseň, men saňa kitap öňünde kitap goýup biljek. Şeýlemi? Aga şu ebarat falan kitapda bar, falan muteber kitapda bar diýip aýtjak. Eýkaş Ahmet ahun Gurbanpur ki şu gadar ýaňky geldi bir ýaňky öz tefsirinde bir adamlaň arasynda igtişaş döretdi. Eýkaş bir ýaňky bir barmak goýardy. Şu falan kita şu kitabyň falan ýerinde, falan mowzusynda, falan mowzusynda, falan mowzusynda biziň muşkilimiz bar diýip aýdardy. Oňam biz şo şo mowzulara murtebet giderdik, Hanefi mezhebiň ebaratlaryny kitaplary bilen bile getirip seň öňüňde goýardyk. Sen şu wagt maňa mowzu aýtmasaň, ertir maňa diýseň hä kitabyňda şu ýazypdyr diýseň, hop men saňa şu wagt na na nahudagah sen maňa şu wagt diýdiň nirde diýseň, nirden aýtýaň diýseň men näme etmeli? Sen maňa mowzug muşahhas etmeli bolýaň, ki men kitapjygym bilen men geleýin, ta sen nirden aýtýaň diýeňde, men saňa kitap aýdyp bilerin ýanak. Şeýlemi? Berekella. Dogry dogry. Hakykat gürrüň şu-da. Emma Sag biz şeý. şundan şu wagt biz her haçanda-da Ahmad ahun Gurbanpur muhterem bilen oturyp-da gürrüň etjek bolsak, şuň hakynda bary çözülişjek bolsak, Ustady muhterem Ahmad ahun Gurbanpur näme etmeli bolýar? Bize aýtmaly bolýar ki, aga şu kitabyň ştaýy, ştaýy, ştaýy bilen meň muşkelim bar. Ştaýy, ştaýy, şu mowzu, şu mowzu, şu mebhes Henefi mezhebe görä ters diýip aýtmaly bolýar. Oham biz kitaplarymyzy göterip gelmeli bolýak. Şu wagt biz şu wagt eger duşenbe gününe barsak, haman güni ki Ahmad ahun Gurbanpur bizleri dawet etdi duşenbe güni tefsirine baryp, bu uly iliň öwünde bar ahy, bizi bilen munazara etjek, biz nämä munazara diýeli. Oňam ertir bize aýtsaň sen nirden aýtýaň diýseň, şu metlebi kitabyň içinde agaý Ahmet ahun Gurban Gurbanpur bize diýse, hop sen şu metlebi nirden aýtdyň diýse, mende ki hop mowzudan habarym ýokda. Oňa men kitap kitap. Sesiň gaty boldy birnäçe. Sesiň gaty boldy. Dogry. Sesiň gelmändir dost. Sesiň gelmändir. Gaty edip ýamaşadan getiräýin hem bolmasa. Sesiň gelmändir. Gaty edeýin. Ýamaşadan getiräýin. Göreýin. Tagaza beriň ýamaşadan. Muhtasar. Ýamaşan tagaza ber. Tagaza ber dos ýamaşadan. Başla musulman doganlarym, bu eski sorag jogabyň ki, ýene bu gürleşiň gürrüň biter gyzygyl näme munda mejbur bolup muhtasarty gelip dur. Molana ýamaşadan tagaza ber, hop geldim. Näleçen. Salam Otam. aleýkum Waleýkum mujaddeden. aýt aýdyp barýan dost hulas edäýin çyn sorag jogabyň bölümde bilýän. Hawa Haýyş etýän. indi şu gürrüňleň içinde bir e, biz ozal-da bir näçe däne munazara Gülüstanyň içinde enjam berdik-de. Ýaňky Seýfile bilen munazara etdik. Allaň fazly bilen. We soňarda baraky. Emelem şu wagt Türkmensaraň içinde hawa. Ýaňky aga Ebu Elýas bilen Nedaýy Gaýybyň hakynda, Hazar Nazaryň hakynda gürrüň etdik. Elhamdülillah filmlerde bar. Ýaňky Munkirini hadis bilen munazara etdik, Munkirini şefaat bilen. Hawa. Elhamdülillah şin bi sarahat aýdyp bilýak ki hiç bir ahuny şu wagt şi batyl firgaleri ki ba şile bilen Gülüstana Gülüstanyň içinde hiç haýsy munazara edenok bizden başga. Pes belli bolýar biz munazara etmekden çekinemzok. Her haçanda-da bolsa inşallah bir zat ki eger bir zatda ittifagymyz bar bolsa onda munazara gerekýär. Eger ihtilafymyz bar bolsa munazara gerek. Ohm biz Ahmad ahun Gurbanpur takdyr bilen birde bir ýarym hem fikirleri bilen biz ýa bir ýarym mesaili etigadyda ihtilafymyz bar. Bähs haýy nemidanam hazyr-u nazyr-u, nemidanam Mowlud hanyň bir ýekeje özde-de, hazyr-nazyryň gürrüňini, nidaýy gaýyp gününi, istimdad az am gyýrullaň hakynda, ýa-da nemidanam şoňa ilmi gyýbyň hakynda biziň dawamyz bar. Olakan, biz itdiamyz bar ki, Ahmet ahun Gurbanpurow ozalky beren gürrüňlerine görä, ýa şoňa nagadar bizler on-on bäş ýyl bäri şular çagyryp ýok, şile gelmediler, birden şu wagt bir munazara, başga bir munazaraň wagtaý muny şu wagt ara gelip dur-a, Şu jaýa täjjüp bize. Birde Hajy ahun bize näme diýýär? Bize dogan diýýär hemmämiz diýýär, hanefi mezhep diýýär. Emma bu taýda dogan hanefi mezhep diýýär. O taýdan Nawaraky Hafyz Amanullah ýolma näme diýdi? Biýä bir ýahudi diýdi, biýä diýdi muzdur diýdi. Sen o taýda muzdur diýýäň, ýahudi diýýäň. Bu taýda ohm sen dogan hanefi mezhep diýýäň. Biz-ä bilmedik. Bogaly farsylar diýýär-de, Domy hurusy kabul künüm diýýär, kasam Abulfazly kabul künüm diýýär. Şu forumda. Eý kaş, Eýne gadym kiçijik kak bir karton bererdi Pinokio diýip. Adam allanda burny ulakan bolýan bolsa şeýdeli. Onda bar ahy tamam biziň muşkelemiz hal boljak hem bir ýalançy bir dogruçy diýip boljak şonda. Ýöne mutaessifana burnumyz da ulakan bolanokda allamyzda. Ohm bir gürrüňle başlada. Bir ýarym gürrüňler aýdasym gelýädi özüm jodagana ýöne sen çem bolduň seňkä aýdaýynda. Şon Jan her aýda. nätseň biziň ikimiziň laýwymyzy gözleýäla. Bizden Tamam. ohm maglumat hantama. Ohm hiçim dawa etmer ki men net net sarf etýärin falan etýän diýip dawasy bolmarmyka diýen. Hap. Ýa bize diý ýa bize diýä men ýa emniýetiňizi taýyn edeýin diýä. Tämin edeýin diýä. Siziň yzyňyzdan maşyn ibereýin diýä. Ýöne diýä meň kitaplarym diýä ştada diýä. Meň kitaplarym ştada bolansoň diýä men ştat geliň diýip aýtýa. Hop biz näme gujagymyz boş geljekmikak şeýläk. Sen eger zähmet çekip baraky kitap kitaplaň şeýle-de bolsa, bir ýer täýin et, öz hüjreňden daşgary, iki däne mollaňa destur ber, şo iki däne maşyny ki biziň yzymyzdan iberjek, sen şo zähmet çek iberme. Sen şo kitaplaňy şo maşyny ýükle-de özüň gel. Ony şo zähmetde seň telebeleň şu iş etsin. Aňsatjak gürrüň ki, oňam ştada baraky oňam bir kän biziň kellämize batmaýan zat bar. Inşallah eý-de şejerebende bir gün oturjak onda, Bir gün laýwda ýa bir gün dersde oturjak, bir mowzuny aýtjak, Ahmet ahun Gurbanpuryň falan mowzusy bilen meň muşkelim bar, duşenbe gün, seşenbe gün gelsin munazaramyz bar diýip aýtjak. Şeýtsek nätýä? Hi şeýtsek, Gelip şeýtsek gelmez. dogry bolarmy? He, ýok, indi şeý diýmek bolýakda. O hamda biz ýaňaşkadan gygyrmaly bolýak, hawa, duşenbe gün, seşenbe gün oturdyk, biz munaz Ahmet ahun Gurbanpun taksirleri biz munazyra çagyrdyk, Ahmet ahun Gurbanpun gelmedi diýip oňa şuluk etsek näjele bolar? Şaýat bende seferde bolsun belli däl. Şaýat bende seferde bolsun diýýär, belli däl. Adamyň bolýan bar. Şondan üçin hem aýdylýar, işi çykýar, bimarestan bolýar, merizçilik bolýar, hajat bolýar, dünýäň işi bolýar, ýa ders bolýar. Hulasa bir wagty bolmaly ki, iki tarap iki tarap-da şoňa wagt berip bilsin. Sen şu wagt wesseteň orta orta hepdäň orta arasynda, o-da öz wagt berýän zadyňa sen meni çagyrsaň, meň şaýat wagtym ýok bolsun şoňa. Şaýat maňa bir muşkil Dogry. iş gelen bolsun. Men baýat Ha, bar dogry. şuny jembendi etmeli işlemi seň täýin etýän wagtymyza görä şuny wagtyny bellemeli bolýan. Emma mütäessifana ol bir adamy ki biziň öwümizde durup-da poçta tribuna aýtýar ki biz nemedanem kän munazara etdik diýýär. Munazara gören adam şijire wagty munazara täýin bolmaýana belli. Sen ki şijire munazara etdirsiň, falany bilen munazara etdirsiň, Awganystan bilen munazara etdiň öz aýşyň bilen. Hop sen ki şijire munazara görüpdirsiň, şo munazara eden adamlaňa hem ýüzüni falan gün gel diýip munazara etdirsiňmi ýa şolar bilen hamaheňk bolupda wagt aýyn etdirsiňmi? Şoň munazara eden ulamalar men tanyýan, Mahmud ahun Çonta bar, Mufti Abdulmejid Şiraz Çekere, şola set derset gomrah diýerler şola. Munazara edipdir, kefil kabul etmepdirler ki. Şolardan şeýle şu wagtda sorasam garagyň, ätseň kabul edenoklar. Gomrah diýerler. Ahmet ahun Gurbanpura gomrah diýip Hop. Awa şeý diýerler. Açyk görün. Etigadyny kabul etmeýänler, amallaryny kabul etmeýänler, ähli bedgat diýerler, kabul etýärler näme? Munazara etmeýän olar ýeňipdirmi? Munazara etmeýäne bolýar diýdiripdirmi? Öz öz kafada bar. Ha, jan. Men kepimi aýdaýynmy? Eger Ahmet ahun Gurbanpun gelip Näme aýtjak? keplerini Ahmet ahun Gurbanpun takdyrlar keplerini gelip ruda-ru sabyt etmese, men-de şony gomrah bilýän dos. Öwümize gelip oturyp Hop, beý diýip durmaýly. Indi bir agyz. Biziň, göze, gulak as, biziň eger şu aýtýan zatlarymyzy mutabygy mezhebe henefi diýek, eger şu aýtýan zatlarymyzy gelip henefi mezhebe däldigini sabyt edip bilmese, ol adam adamlary gumrah etýän adam bolýar dos. Menä özüm şeýle bilýän dos. Hop, derhal surat wagtyňy aldyk. Hawa. Allah Bu gelsin o-da sen özüň bilýäň. Ýok, haýyş edýän, mende mende bir agyz söz aýdaýyn we-de şu kitaby aslynda tarym iki bolup ýazdyk. Dogry meň adyma tökendi. Bu köp delilleri sen tapdyň. Ýöne gürrüň şuň üstüne we-de men şu kitapda kitaby bolsun ki şonda ýalňyşlyk ýok bolsun, eger şeý diýsek onda Kuran ýalňyş diýdigiň bolýar. Şonda Allah Taala welew kâne min indi gaýrillah lewejedu fi ihtilafen kesira men şu kitap Kuranyň kitabyny getirdim mukaddemesinde. Eger bir kitap Allah Taalanyň gaýryndan tarapyndan gelse, Ýok, şonda hetmin gürrüň tapylar diýipdir Hudaý Taala. Şonda bar dogrulyk egri tapyljak. Bir kitaby tapylsyn ki şonda ýalňyşlyk ýok bolsa oşa boljak zat diýe. We men şu kitabymda getirdim. Şu kitabymda şunda getirdim we de Ymam Şafii rahmetullahi aleyh kitap etdi Kitabul Umm diýip. Şu Ymam Muzeni rahmetullahi aleyh Ymam Şafiiň şägirdi. Ymam Muzeni rahmetullahi näme diýe? Men diýe şo diýe Kitabul Ummy diýe Ymam Şafii rahmetullahi 80 ýa 81 tarap okydym diýe. Reddul Muhtar mukaddimesinde bar şu. Her gezekde Ymam Şafii bu tahyna gözet, o tahyna gözet. Bu tahyny dogrula, bu tahyny dogrula. Ahyry Ymam Şafii rahmetullahi näme diýdi diýe? Äkit, çap et, Hudaý Teala kabul etmeýär, bir kitaby bozun, ki şonda ýalňyşlyk ýok bolsun diýe. Ýüzäk bolsun ştada şol ýaňky gadym ol Gurban ahun tagsyr merhumyň bar birden şägirdi bardyr, bir has şägirdi. Nygmat ahun hawa. Nygmatyl Nygmatylla ahun. Ýürek bolsun, Taňry ýalkasyn. Şo näme etdi maňa bilýäňmi? Şu kitabymda men bir ýerde mälumy meçhul ýa meçhuly mälum terjime edipdirin. Mama Allah ony hiç zat şeý diýipdir haňa diýdi. Men saňa aýtýan dogry dost diýdim. Bu ýalňyşlyksyz kitap boljakmy? Ýöne derkol aýtjak bolýanym bar ahym, a tagsyryň bu eden işi beter ýalňyş boldy. Ýaňda men story goýandym, senden haýyş edýän şo storyny goý öz tarapyňdan. Ki aga her kim oturşak bolsa inşallah taala. Umuman tagam muşebbeş etmäýli, fezazy mejazy muşebbeş etmäýli. Her kim öz bilýän duýgusyny Kurandan hadysdan aýtsyn, biehtiramy etmesin. Oturşak adam mana şu turda gelsin we inşallah hususan oturşak millete kök ederis biz borjumyz sag molla şeýle däl. Hop bolýar onda. Sen küllen teswiriň ýene gelmän dur. Indi hoşlaşaýyl. Hoşlaşaýlymy? Wale waleýkim salam we rahmetullahi we berekatuh. Wale görüň öte. Bagyşla weli, ussa bitam ýolam bolamasyn. Bir şo hoşlaşanyňy eşitdim. Ýa Allah. Hop. Bagyşla bu soraglary men Tamam şu munazaraň gürrüňi. Subhanallah. Sorag ýok. Hop. Musulman dogrusu gowy zat sorapdyr. Biri arak içipdir. Arak hop haramlygyny gürrüň ýok. Togsanynjy aýat, 91-nji aýat sureýi Maidede Allah Teala innemel hamru wal meýsir meşrubaty alkoli gumar rijsun min ameliş şeýtan pelit zatdyr, hapa zat diýipdir. Şeýtandandyr diýipdir. Oň haramlygyna şek ýok. Ýöne bir daňdan arak içipdir. Ýa daňdan öňünçä. Indi araza tutjak bolsa näme ýaparyn? Araza tutjak bolsa arazasy dogry. Ýöne gürrüň şuň üstüne. Şu arak içmeden toba etmese, şu oturan ýa tutan arazasyny aý Allah Taala kabul edermi? Musulman dogan şu bir akla gelmeýän gürrüň. Şu bir akla gelmeýän gürrüň. Çünki sen günah kebire, günah kebirden toba etmeli. Sen şu namaz okaýaňda şu namaz dogry okamasaň näme etýärler diýýär. Şu bir köne parça bolup göňe çykýar, ýüzüne urýarlar diýýär şu namaz. Bir okanyň öz derdiňe degýär. Allah sen harap etsin diýip namaz betdoga etdi. Oturyp şu taýdan haýsy musulman ony öwrenişen bolsa, meşrubata, tirýege ýa bir zada içse içsin, çekse çeksin, ýöne ýekelikde etsin, ýa Allah menä başarman barýan, towfyk ber ýa Rabbi Allah, munymda kabul et, towfyk ber, ondan göwrämi çekeýin diýip, şeýdip ýalbaryp gitse inşallah taala, umyt bar gaty Allahyň rahmatyndan, inşallah oň marahym Ýagny tutan arasy kabul bolar, okan namazy kabul bolar. Emma köp tarapdan bolsa arak içip, bir tarapdan bar hem namaz okyp bir zat öňde bir ýolbaşçylaryň biri ýaşulyrak adam 5 wagt namazy bir demine alaýan bolmaly. Bir wagtda 5 wagt namaz okaýan da. O zaman o ne beýtýän diýenden ona Hudaý meni 5 wagtdan alsyn diýen ha. Hudaý seň namazyňa näme ihtiýajy bar ahy? Hudaý senden bendegi handyr. O zaman inşallah şony şeý diýeliň inşallah bolýar. Gaýrat ediň Allah kuwwat bersin. Hop. Bir musulman dogan bir tane sorag sorapdyr. Mejbur bolup ogur, ogurlyk eden adamyň diýýär. Muň hökmi näme? Hop, fark etmeýär musulman dogan. Sen mejbur boldy ogurlyk et, mejbur bolman ogurlyk et. Der her söz musulman dogan bir haram zat. Kesekiň maly, kesekiň malyny almaklyk bilen haram zat. Bu Hudaý saklasyn Hakkunnas tarapy sen razy etmeseň, bu ertir kyýamat gün mana hem ýakamdan tutarlar, şu dünýäni berbat eder Hudaý saklasyn. Hop. Belli bolşundan awalky gelýärde etek düşýär munuň çaşy. Men şu daýyk bilmedim. Ýaňy Mufti Merdan täzeden gelende şonda kelläme geldi. Şu täze gelende depede gelýär, köne gelende etekde galýan ýalak bolýar. Şony soran maňa aýtyp beriň şony bendeden haky ýanmasyn. Hop. Gelibilmedimi? Göreýli. Hop. Assalamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum selam. Sag boluň. Ustad gowdamy? Elhamdülillah. Elhamdülillah. Gowmy özüňiz? Gowy Hudaýa şükür. Jan musulmanlygym soragyňyz Ýa aýda. men bir işim ýokdy ki ýöne bir bir zat aýtjakdym. Jan Ýa haýyş etmek. ahunlara aýtjak bolýan. Jan Şumat haýyş bir forset da Aýda, aýda. Şumat bir forsetçi munazereyi ki öwde ba. Şumat bir forset her gaýsyňyz baryp şereket etjek bolsaňyz muşkiliňiz ba bolsa şula bilen mydam bir wagt tapyp bilmän özleri juret edip bilmän böda gelmäne. Şumat behterin forset barjak adam barybermeli şoňa şu wagt şolaň neferatlarda kem diýip eşitýak bizä. Mutekellemlerde ýokmy näme bir neferler kem diýip eşitýak. Jüreti bar adam barmaly şu iki däne Mufti Merdani bilen Amanullah Ahunyny başarsala ýere ursunla. Başarýan bolsalar. Hawa. Başarýan bolsaňyz Jüretiňiz bolsa, gaýratyňyz bolsa, baryň şulaň öňünde oturdaň munazara ediň, şulary ýere sokuň. Dustana etmäň. Başarsaňyz şulary ýere sokuň. Hop, Hiç bolup bölmer. Haýyş etýän, haýyş etýän. Ýöne o taýdan hem-de birini aýtjak. Bir Ferşat Nezeri diýip biri bar-da, o-da bilmeýän näme şuň üstünden pul çykarýanyny, zat ýanyny bilemok. Sen edenim Jan. Atyp durma da sen. Atyp durma. O bolýar. Onda o Salhaye Motamat diýýän oglan aýtýan. Aha. Şi sende beter bar ahym men towzi bereýin açyklaýyn halk samsyk dä millet samsyk dä türkmence keplenip du özleri düşünýä sen indi gelip bir adam tahrip etjek bolup otadan öz ýanyňdan özi gelip bir laýwjagaz goýan bolma. Biremejik hawasyň jem et, holum peýamny berendirin saňa, hawasyň jem bolsun diýip. Şony aýtjakdym ussat. Bolýa bolýa Garagözüm bolýa haýyş etýän. Bolýa Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Garagözüm gowmy? Gurun Hajahyň gowdam halyň. Alhamdulillah sag matym. Gurun. Jan Pälwan aýda sen işiň bolsa. Ýo ýaňky ol jynaza diýip bir sorady. Hawa. Ýaňky Ruseli bolýa ýene bir zat bolýa diýipda. O zatlara Hajahun okgalýa ki jynazan etek çürüljek bolanda bil guşak edilýä bir aýak ujundan bir depeden etek sallanylýa bilýäňmi? Şeýlemi? Oham şo sallamany gerek bolýa ohamda dämi ol gazalla edelde bir zähmet çekipdir edipdir ona şolara berk göberilýä. Şeýlemi? Hom. Hop şo form eger eger şo form niýet bilen bolýan bolsa onda hop dahy görnüp munda ilat ýok. Bir gerek ýeri bolup dursa şola berk görýän bolsa bolanda aýra gürrüň. Bul aýra gürrüň. Hop başa. Sesiň gelmedi. Bir bir nefer tesadüf etýär, zat etýär-de. Hawa. Oham şo garly egin maşyny zadyny bir beýräkde düzde bir ýerde bir gömüp ýuwusga diýäsdä biz. Hop. Bir depejik edilýä ýuwusga edilýä oham şo dinimize zadymyza görä näderejede tärik bolgul zatmy şo. Bu küllen bir ulakan bir ýalňyş. Owala bir israf. Könek balagy ulasa, salym bolsa. Ýok, garly. Garly. Garly bolsa, garly, garlyny ýuwsaň bolýar-da, garlyny ýuwsaň bolýar. Salym bolsa, ýyrtylmadyk bolsa, ýuwmaly, zat etmeli. Geý bilen doganlaryndan ýürek etýän bolsa özi geýsin, başarmasa oňa muňa sadaka bersin, sogaby şoňa barar. Bular bir gürrüň. Ikilenjiden-de, men şu wagtda görýän türkmen arasynda şu ölen ýerine bir beýjek edip, bilmem butun edip, bir zat edip, şu küllen dogry däl. Nähili dogry däl? Men arada ýazdy-da, kümmediň ýolunda bir praýd çykyp bar, dogry şo daşa urup gaýtam aňyrsy açykmyşjyk-a, şeýle gidiberjekmişik-da. Gaýtam dargapdyr. Kim dargadypdyr? Şu palan oglum, palan gyzym bir zat öldi diýip, şo da daş dikipdir. Gaýtam oň barahym ol indi praýdçyň özi barahym, o dar özi-de dargapdyr. Eli-aýagy döwülip, bokurdagyny bu gapdan barahym damary süýnüp, Onsoň baraň, bu gaýtam bir gatla sebäp bolmaklyk bi. Bu adamyň ölmekligine, bir bendäň malynyň dargamaklygyna sebäp. Her kim oglum öldi, gyzym öldi diýip, ýoluň ugruna biraz diken bolsa, şony hetbin aýyrsyn, şo durmaklygynyň özi şoňa ullakan bir günäkärçilik bu ýerde. Ýok, indi şoň görüp edip bir äketýärler. Haýry doga etýärler, zat etýärler-de şoň görerlerinde, bilýäňmi? Baba, Babajan, al, al, alham bir-biriňe doga, Allahumma salli bir-biriňe doga, Allahumma magfirli bir-biriňe doga, Ettehiýato bir-biriňe doga. Şu in hemme doga bar, baba, doga kemimiz ýok biziň. Ýok, dogry, ýöne bir ýada salýar-da, o şony bir görende, şondan çürimdäýdi o. Dogry däl, gardaş. Başga bir adamyň gatylyna, malynyň dargamaklygyna sebäp bolup duran zat, o doga neýlesin ony sada, hi? Doga neýlesin? Dogry däl bu. Hop, başga soraň barmy? Hawa, o hem Hazahun. Sesiň gelmedi Garagöz. Jan. Barýam şu wagt sesim. Aýda. Hawa, aýda sesiň gelýär. Bir-de şu ýaňky dostuň aýtýar-da, o diýýär ýere ursun, ýere soksun näme, ýere urha urmy, ýere sokha sokmy babajanym men. Bir mubhem zatlar barmyşdyk ki, özleri Çözüşerle, ederle, äkederle, gürrüň ederle. Bi bizdirek bir aýtdyrtma Hajy ahun bir meň nezerime bir Bir zat bar-da, gawzat däl, bi eşidýäňmi? bizdirek kepletdirtme Hajy Ene ahun. şoňa a a Näme ahun at-da ahun tutma ulama diýip ulama durun birini bilýäňmi? ýere soka sokmy? At-da tutma diýip durun bilýäňmi? Ýene at tutýa-da. O at oňa o zat oň içini ýakdy bu-da bir kep aýtýa bilýäňmi? Men bu zatdan hiç hili razyçylygym ýok ýa. Gelip to ýürek sözüni boşatýarlar bar da hemmeden hereket bolan aksa. Hop başa etjek gürrüň barmy musulman? Başa etjek zadyň barmy? Sesiň gelmedi bagyşla gory. Da bir nokta işareti da. O ýaňky dost oglan gaharda. Goňşy suratyny bar ahim. Mende fikrim bir näçe gürrüň berip oka başa bir etdi gitdi. Fikri aýdyp duran duran kim aňladym. Tezekkur bermeklik meň wezipämdi, kutaýy menden boldy. Ugur-howur ýokdy bibi. Tüýjülik bilen, gawulyk bilen inşallah taala gürrüň edildi. Hop. Göreli. Salam aleyküm. Assalamu aleykum. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Tamam. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Elhamdülillah. Gowmy özüň? Elhamdülillah. Hudaý salamat. Gowy Hudaýa şükür. Jan musulman dogum sorag aýda. Bar bu diýsem. Bi bu soragym şudy ki, indi arada jan geljekdi inşallah. Hawa. Şu Ybadatlaň içinde şaýa bir äfserräk ybadatam barmy arazada meselem Kuran okumadan ýa meselem bi zikr etmeden ýa namaz okumadan haýsy biri şulaň äfserräk ýa şunuň hemmisi birmi şuny şu moretde bir açyklap berde maňa. Araz aýyň özi ulamalaň aýtşyna görä şehru ramazanellezi unzile fihil Kuran. Şu Kuran inderilen aý beter meşgulyýet zat şul aýda Boldugyna görä Kuran bilen bolsa gawy. Elbetde, bu aýdylan kep kime aýdylypdyr? Sahabalara aýdylypdyr. Pygambaryň ýaranyna aýdylypdyr. Onam olar Kuran düşünýärlemişdik. Onam şo taýdan biz näme säý edeýli, Kuran erebisini okyşyny wagt goýşumyz ýalak, şoň terjimesini, tefsirini düşünmekde inşallah alada edeýli. Meselem, nagada şo Kurana wagt goýsaň, Hezreti Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär? Men diýýär, Sure Wettin, sekiz aýat, Sure Wettini gaw oýlanyp, pikir edip okaýanym gawrak görýän, Sure Bakara 286 aýat, ýöne okaýandan diýip diýýär. Onsoň şo taýdan Araz aýyň mynasybaty Kuran bilen. Başardygyň görä Kurana wagt goýmaly. Ýöne biz ki türkmen Kuran düşünmeýän bolsak, şo Kuran düşünmeklige wagt goýmaklyk gerek ýene beter. Ol başdaky fazailleri kebat täçjik inşallah jaýynda bolsun, yşrak namazy jaýynda bolsun, guşluk namazy başlandan jaýynda bolsun. Ýöne hemminde meselem afzaliýet bäş wagt namazdan soňram, wajybat faraizden soňram şu Kuran bilen bolmaklyk inşallah. Ha. Salamat bar. Eliň agyrmasyn. Din islama bar. Assalamu alaykum we rahmetullah. Wa alaykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman sen gowmyň? Men Mufti sahib men çakaraý men bilmeýän haýsy dükmäni basmaly. Boldy boldy özüm çykaraýyn. Salamat. Tamam. Boldy inşallah. Musulman oglum gowmyň siz? Tamam atýorsyň. Ýok ýok çek. Sesim barýamy? Sesim barýamy? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Tamam atýormy? Hudaýa şükür. Gaw elhamdülillah. Soraň aýda. Dur. Ahun şu fazilet diýilen zat näme şu? Fazilet diýilýän zat sogaba diýilýär. Hamana fazilete Kuran ýa fazilete peýamber diýilýär, ýa fazilete plan gün diýilýär. Şolar näme diýilýär? O-da palan günüň, juma günüň fazileti, juma günüň sogaby diýilýär. Yşrak namazyň fazileti, selläň fazileti, sakgalyň fazileti. Umumy suratynda fazilet bärdäki ybadatlara barsa, Şoň sogaby murad alynýar. Fazylet pygambaryň fazyleti bar diýse, ýöne oň derejesi başgaky pygambarlardan artykmaç diýen gürrüň aýdylýar. Her kelimäň şu öz öwündäki gelýän manasynyň mänisine görä şoňa mana bermek bolýar. Jan. Şo bize peýdasy ýetýän fazyletlerinden. Kim kimden peýda ýetmeli? Pygambarymyzdan. Meselem, pygambaryň fazyleti bize peýda ýetýärmi? Pygambaryň fazyletinden sen aýtýaňy düşünişemok. Nämesinden peýda ýetmeli? Fazyletinden. Hama şo biziň pygambarymyz Ana juma namaz, juma juma günüň fazyleti bar diýýäňiz-de? Hawa. Şu juma gün bir iş etseň, meselem, sogaby zady ýokary bolýarmy? Ýa meselem, pygambaryň bir fazyleti bar diýe, başga kişiden ýokary bolýar diýiň. Onuň bendesine bir peýdasy barmy diýeni bize bir peýdasy bar. Jumga namaz, jumga günde jumgada fezail bar. Eşrak namazda fazyl fezail bar. Tähejjüt namazda fezail bar. Ýöne şu fezaile bir goşulyşmak gerekde. Ýöne goşulyşmasaň daşarda ýagyn ýagyp dur, sen ýagynyň aşagyna girmeseň imanyň öl bolmaýar. Nawdanyň bolmasa laryň dolmaýar. Ýagynda ne gadar fazylet bar, bereket bar. Özüň şondan peýdalansaň saňa fazylet bar. Sen peýdalanmasaň ondan saňa fazylet ýok. Ha, onda her zadyň fazileti özüne zatda, onuň derejesine wesýeti bar, dämi? Şoň özüne baglaşykly, biz ne kadar şondan peýdalanyp bilýäs şoňa bagly. Ha, onuň şo jynaza namaz okaýandyrlar da? Hawa. Haýky bir jynaza, jynaza namaz okulmaýanam barmy? Jynaza namaz okulmaýan jeset. Hawa, jesede na şo, meselem jynaza namaz düşmeýän zat diýende, barmy? Eger bir oglanjyk bar hem dünýä gelse, sekt bolsa, el aýak zat hiç zat belli däl, şoňa jynaza namaz okylmy? Bu günä üçin de, günäden üçin de. Ýok, Mesela günä bir plan derekli günä eden edipdir diýip däne ýa bir plan iş edipdir diýip şondan çürin ady gerilmeýin ady bolýar jynaza. ady musul ady musulman bolsa, günä her näce kän bolsa oňa jynaza namaz okylýar. Bir-de bir zat ýadyma düşdi, bir jeset tapylýar, şu jesediň Hawa. köpüsi ýok bolsa, Jeset tapylypdyr, köpüsi bar. Köpüsi bar bolsa, musulmanlygy bellimi jynaza okylýar. Jeset tapylýar, köpüsi ýok. Şoňa-da jynaza namazy okylmaýar. Hop. Ýene bir soalym bar şu peş ornaýaňyzda ahulla. Jan? Peş, peş orunmaýarmy? Hawa. Kelle diýýän. Hawa. Kelle diýýän. Hawa. Şo delil näme şonuň? Resulullah aleyhisselam sünneti şo. Pygamber Hudaýam özi orapdyr. El-amaim tijanul arab diýipdir Pygamber Hudaýam. Sellele diýipdir, araplaň täji diýipdir. Bizem ki musulman bolupdyr, araba taby bolupdyr. On bize de bir ulakan täç daşy. Elbetde şunda kän bir näse aýdaýyn, kän peýda bar şunda. Şu kelläň gyzgyn durmaklygy maňzyň, pikriň kän işlemekligine sebäp bolýar. Biziň jawan oglanlaryň kellesine jel çaldyrdylar. Şu jel çalmaklyk külem maňzyňy tawuýdyp, külem pikri muhtal etýän zat. Kelläňde börük bolsa, kelläňde papak bolsa, kelläňde telpek bolsa, kelläňde selle bolsa, şo pikri taýdan pikriň, magzyň doly gyzyp durýar diýýär. We şu dogrusynda kärräk işlemekligine sebäp bolýar diýýär. Ondan şu merdum at diýip goýmy, o näzire ýa behusus adamla goýmalymy, näzire? Alym adamla goýmalymy? Ýok. Külli musulman geýip başarýar, hiç irady ýok. Külli musulman kelle geýmeklik mustahap, sogap bar. Ahun molla geýmeli diýen gürrüň ýok. Ha, ondan şu bir sünnetleri barmy ki, meselen, etmeseň günä bolsun? Sünnetleri bar bolsa, eger sünnet sünneti muakkede bolsa, sünneti muakkede der hukmy wajyp. Etmek, terk etmeklik ulakan günäkärçilik. Ha, ondan soň bärdäki sünnetli bolýar, atly sünnetli bilen mustahap bolýar. Mustahap diýerler, etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Atly sünnetli bolýar, atly sünnetleri bäzen bir daraň direň bolanda terk etseň bolýar. Hamana näme, eliň üç ýuwmaklyk, agzyň üç çaýkamaklyk, burnuň üç çaýkamaklyk, şular sünnetçi, mustahap däl. Ozam şu sünneti sen bir daraň direňe düşýäň, suwuň az bolýar, ýa howlukmaçlyk bolup duň, şon ýalak ýerde äpbermäne käde-käde ejaza bar. Atly suratynda äpberseň, muňa-da günäkärçilik gelýär. Emin Zarman. Ýene bir soalym bar şu Zaýyşgada da. Hawa. Çaga şu heleý zaýman edende erkege hem ne ijaza berildi diýe şu ýanyna gitmek diýe de. Erkege diýen şu erkek dükderlere mi? Ýo, äri, äri. Hop. Zenanaň ärine ijaza berildi ki ýanyna durmaga da. Şo Şo gözäp, gözäp dursun. Hawa. Hop. Şo şo iş etseň dogrumy? Başga gözlemän zat tapmadymyka Gurbanguly? Näme bilen indi şony diýdi, ijazaň bar diýdi, mähremiň seniň zananaň diýdi, indi şo dükderläň zanany dükderläň senem şo heleýiňe gitmek diýende ijaza berýärler. Şoňa gitseň dogrumy, dogry dälmi diýjek indi. Gardaş, şoň akly, huşy üýtgän bolmaly. Ýumruk ýaljak oglanyň aglanyna jydap bileňak. Aýal otada bar ahym oglan dünýä getirjek diýip başagaý bolupdyr bu-da gözläpdir muny muň kellesi dogry däl. Aýyp bolýar aýyp. Kellesini dogry däl şul adam kim dogry. Aý bilmen şu zaýaşkada ijaza bereli şu wagt menem zaýaşkada. Başda tapmadym ha gözelmäne. Hop, erçekler bu gürrüňden. Boldy ene. Bu millet gözläpdi bu soraýanda. Hele, hele oglan şok gözläpdi. Bu da sorama gurban bolayım. Hop, boldy inşallah, boldy, Allah ýar. Bolýa, bolýa, haýyş etdim. Hop, pälwanlar ot ýakyp doňuz. Sesim barýarmy? Sesim barýarmy size? Ya Allah. Ses gelmändir. Hop, göreli. Kesel çykybilmändir. Kesel çykybilmändir, göräýli. Ýazga baraýyn, çykarda inşallah wagtynda. Ýa baraýly birinji sorag tapmamyka. Bir musulman doganymyz gawy zat sorapdyr. Hemme kişi Kuran sünnetden aýtýar diýýär-de. Şu başy bütin türkmen ili ýa pygamberimiz ki ummat 73 bölek boljak diýipdir. Şu 73 bölegiň hemmesi Kurandan aýtýar, hadysdan aýtýar. Hazreti Ali razyýallahu anhuň öňünde hawaryç gelip durupdyr. Näme diýipdirler bilýäňmi? La hukme illa lillah. Höküm Allah Tagalaňky diýipdir. Onsoň, eý Ali, sen dogry höküm edeňak diýdiler diýip. Onsoň şu taýda munda näme etmeli onda? Şu taýda näme etmeli? Her wagt Kuran hadys diýipdir. Hazreti Ali razyýallahu anh şu taýda näme edipdir? Hazreti Abdullah bin Abbasy iberipdir, başlaryna gürrüň et diýipdir. Onsoň baryp gürrüň etdi. Näme diýýäň? Onda Hazreti Ali Kurany ters gitdi. Nirde? Falan ýerde diýdi. Jogap berdi diýdi. Falan aýat, falan hadys beý diýe, siz ters düşünip dursuň diýdi. Başga nirde? Falan ýerde. Başga nirde? Falan ýerde. Açyklap, açyklap düşündirdi diýdi. Şu 12 müň nefer Hazreti Aliň öňünde duran leşgerden 6 müň nefer toba edip yzyna öwrüldi diýdi. Oşa zamanda şuny ýaly müfessirler barmyş. Biz indi näme edeýli? Biz iki şol älem jahan ummat islamda 73 bölek bolugly. Biz haka ýetjek bolsak näme edeli musulman dogan? Gökden gulak asyň weli, haka ýetjek bolsaň ýekeje bir ýol bar. Doga etmeli, şu dogadan soňram-da mezhebiňe taby bolmaly. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär. Gökden gulak asyň desene weli, haky tapmaň ýoluny öwredeli. Düşünesiň gelýärmi? Amanlahun alyp barýan ýeri dogrumy ýa dogry däl? Mufti Merdanyň aýtýan gürrüňi dogrumy ýa dogry dälmi? Falan tagsynyňky dogrumy ýa dogry dälmi? Bilesiň gelýär dälmi? Men ýol öwredi. Meňkiň alyp barýan ýolum eger ýalňyş bolsa, biljek bolsaň ýol öwredi. Bir är-heleý urşupdyr diýip. Gazyň ýanyna barypdyrlar bular. Gazy maliki mezhepmişdik. Bu är-heleý-de maliki mezhepmişdik. Biz henefi mezhep bolşumyz ýaly. Gürrüň salypdyrlar orta. Gazy ýekan-ýekan bulara gulak asýar. Sakyt etýär, sen kepbe diýýär, indi sen kepbe diýýär. Ýekan-ýekan bular ýazýar, ahyrda hökmetjek diýipdir. Boldumy gürrüň boldy. Hökmetjek, hökmetjek bolsaň ýöne diýipdir. Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi? Ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýipdir. Onsoň şu zenana akyllymyşdyk. Onda jenaby Gazy diýipdir. Kurana görä, sünnete görä hökmetme, nämä görä hökm edeýin? Ymam Malikiň mezhebine görä hökmet diýipdir. Oňa Gazy o näce diýipdi? Meger Ymam Malyk Kuran hadysdan göndem diýipdi. Onda ýok jenaby Gazy diýipdi. Belli bir zat ýok. Hudaý bilen pygamberden gönde zat ýok. Kuran we hadysdan gönde zat ýok. Ýöne diýipdi jenaby Gazy diýipdir. Men sen Kurandan, hadysdan düşünip fetwa berşiňe ynamym ýok. Men Ymam Malyka ynamma, sen şoňa, şoň aýtýanyna görä menden maňa Kuran hadysy aýtyp ber diýipdi. Düşündip bileňmi aýtýan zadym? Şu günde türkmen il arasynda Aman Allahunyň aýdanynyň etibary ýok. Mufti Merdanyň aýdanynyň etibary ýok. Palan tagsynyň aýdanynyň etibary ýok. Haçan etibar tapýar? Mezhepden bolmaly. Hanefi mezhepden maňa ýazyp berdi. Şu aradaky gürrüňde bar dälmi? Haýsy bir gürrüňi bizden soraýaňyz, o tagsyr dogry däl diýýän bolsa, biz şoňa dogry diýýän bolsak, biz sada şony ýazyp bereýli, mohurda urup bereýli, kim kime köke köke. Oň-da ýanyna bar, ondan-da şu tagazany et. Tagsyr diýip maňa ýazyp berdi. Sen maňa ýazyp ber diýip men hak etýän diýip. Men hamana Färezem men aýtýan şo ode pygamber ruhy geldi diýip mowludhana turmak dogry däl. Men aýtýan ekiz haram diýen. Men aýtýan ýaş heleýe salam bermek dogry däl diýen. Men şu aýtýan zatdan soň hanefi mezhebini ýazyp bereýin, mohurda urup bereýin. Git otan şu ýaş heleýe salamlaşýan ahunlara ki şolara aýt tagta sen şu nirde aýtýan. Men saňa hanefi mezhebini ýazyp bereýin, bir ýerde günäh bolup duran bolsa, şo dag çagyrylsa barmaly däl. Men şu ýazyp bereýin, mohurda urup bereýin üstüne. Onam şeýdip hak tapyp bolýar. Hem biz Kuran hadys diýýärmi? Aga diý. Siziň Kuran hadysdan düşünişiňize biziň etimadymyz ýok. Ama Allah ony. Kuran hadysdan düşünişiňe etimadym ýok. Maňa Kurandan hadysdan jogap berme diý. Maňa diý Hanefi mezhebden jogap ber diý. Bir sürü gürrüňde bolýar ýöne o-da imanyň gürrüňi bolýar. Etigadyň gürrüňi bolýar. Fezailiň gürrüňi bolýar. Bir zatlar ki mezhebi-de ähli sünneti. O taýda Kuran sünnete daýanan aýby ýok. Ýöne arzak gürrüňi kasy gürrüň çypdyr-a. Muny şo suratynda öz mezhebimizden tapmak bolar musulman doganlar. Ýa Allah. Hop. Agay sensibli. Orayly. Gel bilýänler. Gelmeler gecak boldy. Ne bolkam ha. Üç tane vurttum ne edafe icaze berenak. We heniz hem hiç kim gelip bilmän. Kitap baraýly. Äkiziň hakynda sorapdyrlar. Dikkat ediň musulman doganym göze. Äkiz çekdirmeklik fakat zarurat diýýär. Zarurat diýerler näme? Çäräň ýok diýdigi. Şynasnama, kimlik, pasport, şoňa meňzeş medrse, şoňa meňzeş ýaňky gawahinama, ýaňky maşyn sürügiň bar hem öz ýazgysy. Şuňa meňzeş döwlet agam mejbur etýän ýerlerinde bize ejaza bar äkiz çekdirmeklige. Bir gün gerek bolar diýip-de öýde saklamak bolar. Ondan başga çekdirilýän äkizler şola ýüzde-ýüz haram musulman dogan hiç bir şek ýok. Ertir kyýamat güni şoňa jan bermeli diýýär. Onam eger awwal çekdiren bolsaň, her bir suratynda ýadygary diý, rezmi diý, her bir suratynda äkiz çekdiren bolsaň musulman dogan, şolaryň hemmesini ýok etmeklik gerek. Küllen aradan aýyrmaklyk gerek. O bir ulakan bir günäkärçilik şerigat boýunça dogry däl zat musulman dogan. Öýüňde-de eger äkiz goýan bolsaň, hamana güplerini goýupdyrsyň, tawus bar, keýik bar, sogun bar. Şo näzik zatlar bolsa, oşoň kellejigini aýyrmaly şonuň. Hamana peşiňde bar ahy, äkiz bar. Şoň kellesine geç çal, reňk çal, bir zat et kellesini aýyrmaly. Eneň, kakaň, babakyň goýupdyrsyň, bula ýüzde-ýüz haram zat, muňa hiç bir şek ýok ýani. Äkiz bolanda, äkizi şony bar ýaşap bilmer ýalak bolmaly şu äkiz. Bilýäňmi? Şonuň üçin adamyň gulagy bolmasa ýaşaýar, burny bolmasa ýaşaýar, gözi bolmasa ýaşaýar. Bogul, dişi bolmasa ýaşaýar adam. Emma adam kellesiz ýaşap bilmeýär. Elsiz ýaşaýar adam, bir elsiz ýaşaýar. Adam kellesiz ýaşap bilmeýär. O zaman şol äkiz kişi bolup dur ahym, şony ýaşap bilmer ýalak etmeli. Şo tabutyň da kellejigini aýyrmaly. O Mekke Medine bolýandyr. Azajyk adamlar bar. Ola-da bolmasa gawy, ýöne ejaza. Onsoň dykgat ediň o-da, şu öýde patuw bar, patuwyň äkizi bar, halyň äkizi bar. Ol äkizden günäkärçilik ýok. Haýsy äkizde günäkärçilik bar o-da, haýsy bir äkizde iki zat tapylsa. Bir, şol Allah Tagalaň ýaradanyna meňzeş bolsa. Şu Allah Tagala kellesiz ýaratmaýar adamy. Kelleňi kesseň Allah Tagalaň ýaradanyna meňzeş etmediň. Haýsy bir äkli keşelme bejeripdirle, çekipdirle, ýa çekdiripdirsiň, Allah Tagalaň ýaradanyna meňzeş bolsa, bir gürrüň. Ikilenjiden ne? Şoňa sylag bolsa, hormat bolsa, şo ýüzde-ýüz haramdyr. Bolsa şo patuwda äkiz bar, şeýle dälmi? Şoňa ýa ýa düşekde ýa hamana poçtyňda bir zadynda äkiz bar. Gawusy bula-da bolmasynlygy. Ýöne pully äkiz bar. Oglanlaryň depderinde äkiz bar. Emma bu äkizlerde näme ýok? Sylag ýok. Hormat ýok. Bilýäňmi? O zaman haýsy bir äkizde şu iki zat bolmasa, şol bolmasa gawy ýene-de, ýöne haram däl musulman dogan. Pully äkiz bar. Şoň könek balakda-da äkiz bolaýýar, bilýäňmi? Namaz okamaklyk muşkul tapýar ki. Ýöne heminjili bolany musulman dogan öýde oglanlaryň çykmakda bolaýýar-da. Oňa sylag ýok, hormat ýok, depeden kesýär. Bilmem hem lawaş şu ýoklugyny kesýär, olar-da günäkärçilik ýok. Onda şu taýdan inşallah taala bu zatlary ýaşaýşymyzdan çykaraýly. Owal näme günä edipdiris, nägadar harç edipdiris, borç edipdiris. Eger halysan oturyp toba etsek bara, Allah taala hemme günäleri bir bagyşlar. Näme günä eden-de bolsak, hemmesini sogap ýazjak diýipdir Hudaý taala. Ýöne bir şertli ki tobamyz toba bolsa ýa. Ha. Indi bir tak baraýly. Ýa Allah. Agay Bahadury. Oraya gelebilýäňmi? Agay Abdurreşit. Oraya. Ya Allah, muňa näme boldy gelen Ýasamadım. Üç nefer vurduk gelibilmän. Yani üç nefer tekmeyecek vurdu. Gelibilenak. Tarzda musulmanlaryň gawlak sorapdyr. Tesadüf bolýar. Tesadüf bolsa bir-birini öldüraýar. Indi hop şerigat boýunça o tarap ony afw eder ýa diýet alar. Ol gatyl özüne. Ýöne şol öldüren adam muňa gatly hata diýerler, diýetinden, harjyndan, borjundan başga iki aýlap yzlyn-yzyn araza tutmaly. Dogruja Kuranda gelen höküm, mezhebiň-de hökmi şoň üstüne musulman dogan. Şoň arkaly ýalňyşmaly däl. Sada musulman doganym näme diýip özüňe mufti diýýäň diýipdir. Dykgat et musulman doganym de. Şu an maňa hafez diýýärler. Bütin şu wagt türkmen ilde ne kadar ahulla bar, ulakan tagsyr bar, şolara hafez diýmeýärler. Näme diýip? Şo bir adam hafyzy Kuran bolsa şoňa hafyz diýerler. Men ahun bolmazdan öňçe hafyz boldum, alhamdulillah. Üç ýyl Kurany ýat tutdum. Näçe ýylda Tarawada okydym Hudaýa köp şükür. Kötükde-de okydym, Tutada Kümüşdepede okydym Hudaý tagala fazly ehsanyndan. Şo taýdan bize hafyz diýerler. Ahuny kime diýerler? Şu bir öz okymaly bir palança ýyl ders bar, şony okaýarsyň, şondan soň ahunçylyk berýärler. Muňa-da ahun diýerler. Mufti diýerler kim? Mufti diýerler ahunçylykdan göňde iki ýyl okaýarlar, Tahassus okaýarlar. Tahassusy fykhy hanefi bar. Tahassuf, tahassus fil hadis bar. Tahassus fid da'wa bar. Her gaýsyna bir at berýärler şondan faryg bolan adamlara. Tahassus fil hadisi okaýan adama oňa şeýhul hadis diýerler. Tahassus fil fykhy ki Allatda towfyk biz okydyk, şoňa mufti diýip at berýärler. Ol şu şo taýdan bize gelen at. Elhamdülillah senedimiz-de bar. Bize möhür urup berdiler. Elhamdülillah wel minne meň muaddelim ahyrky ýylda nuzda we heftadiyek. Ýagny külli almaly numra näçedi? Bist derset, bist daşy ýa muaddel bist bolmaly. Şonda barasyň ýigrimiden on dokuzdan ýene 71 75 elhamdülillah şo torusyny aldym elhamdülillah. Nuzda we heftadiyek ýalňyşdym. Nuzda we heftadiyek meň muaddelim şonda. Elbetde ýalňyşyp senetde hafta diýek bolup durdy. Hop. Ol gün gije-de ştaty ilat tapdy şoň. Bärik göwün göterjek bolanda küllen kabul etmän durdy. Men bu gije indi ejaza berýän intihap etmekligine. Ýöne gelibilmändim. Muňa näme boldy wallahy aňadym. Alhamdulillah. Aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Abdylla gowmy ýagşymy okalyň. Alhamdulillah gowy gowmy özüň. Ol beretsidir. Gowdem ýagşymy okalyň. Alhamdulillah salam bol. Allah kuwwatda. Bar din sakat. Jan musulmanlygym soraň bolsa. Eee aňyrda dur oglum. Şi Muftijan ýa men şu balam äkiden zatdan gürrüň etýäk-da bilýäňmi günäsi bar zady bar diýip. Hawa. Ony men şu fazylatlardan bir merek gürrüň berjek bolýan. Meselem men tarawa kän gitmertdim bilýäňmi äwwel tarawa. Ýok. Indi öňümizde Mübarek Arazaý gelýär. Ony men bir kitap aldym ki Fezaili dwazdeh mahy gameri diýipdir. Hawa. Kitap aldym. Onuň şoň içinde meselen tarawaň fazylatlaryny aýdypdyr. Bir näse dur. Şol bir näse dur. Şo kitap dogry kitap däl. Dogry kitap däl. Şony sorajak bolýan-da. Dogry kitap däl. Meň öýümde-de bar ştatda-da bar. Hop. Hawa. Şu agallam fazylaty meselen ýalan-da bolsa, Bilýäňmi? Indi şu kitap dogry däl diýeli. Dogry däl hawa. Şuň fezileti ýalan-da bolsa, şu monjer etýär ki men tarawadan galmaýyn. Hop, gulak as indi öde. Eger men ýalandan fazylat aýtsam, kim aýtdy diýýän? Hudaý aýtdy diýen, pygamber aýtdy diýen. Pygamber Hudaýdan serahatan aýdypdyr, Men kezebe aleýe muteammidan, her kim meni pygambere bilip durup ýalan aýtsa, dogry jaýy jähennem diýip. Men başga bir adamy tarawa getirjek bolup özüm jähenneme ýetmekligim Pygamberimiz betbagtlar eden adam ol bir adam ki halkyň dünýesinden çüren diýýär, öz kyýamatyny ýaksa diýýär. Bu dogry däl, bu haram zat. Ýo, indi meselem şu sogap mowratda bilýäňmi? Şu näme diýip sogaplary aýdamyzok, sogaplary. Ýa meselem şu zady meselem näme diýipdir? Fezileti şebi ponuzlahum diýipdir. Göze. Kena hem her şer şebiňki. Bir zat Om tamamy fereştegany erş-u kors ber ruýy telebi mağfiret we bagşyş ez Hudawend hahend kert diýýär, bilýäňmi? Ýok, ede haýyş etýän, ode men sen gürrüň berjek bolýarsyň, men gürrüň berdirmejek bolýan saňa. Sen derkar ode in ode in heme fazyletler bar, kabul. Bize ştada soralýar, soralyg, soralyg, soraga jogap berýärse. Fazylet aýtmak bolsa bärde gürrüňde men şo jennetden gürrüň berýän, jähennemden gürrüň berýän, tobadan gürrüň berýän, Allaň rahmatyndan gürrüň berýän. Sen sen bu zatlarda aýdylman durun aga, ýaňy ol adam ah näme diýip tirýeň gürrüň boldy, aragyň gürrüň boldy. Men rahnamaý etdim, Hudaý seň mähribanlygyndan, rahmatyndan, giňliginden aýtdym. Ol aýdylman duranok, ýöne şo aýdylmaklykda dogry zat aýtmaly. Ýalandan Ýok, hoş etmeli bilýän, däl. men indi Şi bir kitaby maňa märifi et ki, şoň fezileti men sogabyň yzynda ýortjak, günäň yzynda ýortjak däl ki. Fezaili ämal al, fezaili sedakat al, ondan mana hem ahadisi muntagabat al, şu üç däne kitapda elhamdülillah köpden köp sogap ýazgyl. We Hudaýa köp şükür 199-a dogry kitap. O boldy tamam şo men has soragym şol. Boldy gördüňiz Boldy. ýene. Bolýar bolýar. Salamat bol gaýrat et muvaffak boladyň. Bolýar. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Ýa Allah. Aý Bahadyry bagyşlawur men seni näçe sarap gurdum tada Aga Reşit. Senden birki sarap dagy gurdum gelibileňak ýöne. Hop. Göreli. Ya Allah. Şundan dogum gelibilmedi. Üç tane gurupdyryn, hiç haýsy gelibilmändir. Bu tak baraýly. Belki mandan bir peýdaly gürrüň çykar. Dykgat ediň musulman doganlarym, ewde Jami Ramazan aýy. Osam bu bir mübarek aý. Resulullah aleyhisselam pygamber bola-bola şu Arazaýy ýetirewer diýip doga edipdir. Wagtyňy boş geçirmek, betalatda geçirmek, gyýyk-çyýykda geçirmek. Top oýnamagyň irady ýok. Ýöne şu arada nagadar fazyletler bar, zatlar bar. Şondan galmaklygyň özi ulakam bir betbagtlyk. Bir adam binamaz bolsa diýýär-de, binamaz adama şu kafi ki ulamalar şoň hakynda şuny yhtilaf edip durlar, kafirmi ýa kafir dälmi diýýär-de. Binamazyň üstüne ulamalar şuň üstüne yhtilaf bar-da. Kafirmi ýa kafir dälmi? Ulakam betbagtlyk. Bu da ulakam betbagtlyk. Araz aýy eken nefil namazyň farz hesap bolýar. We farzyň 70 farz hesap bolýar. Sen gelip-de baraň wagtyňy bir bihut gyýyk-çyýyk, haý-huw, ýene bir zadyň içinde geçirmeklik. Bu musulman dogan bir imanly adamyň bar ahym, şe'ninde däl. Imanly adamlaryň şe'ni Sure-i Mu'minunyň baş ýagynda Kad eflahal mu'minun gat'an hoşbagt boldular, dünýä ahyratda ol imanly adamlar diýip togtaýdy. Haýsy imanly adamlar? Ellezine hum fi salatihim haşiun. Olar ki namaz dogry turusyny ýerine ýetirýärler. Wellezine hum anil lagwi mu'ridun. Bihut zatdan gewresini çekýärler diýýär musulman. Bu da jamalarda şereket etmeklik, da etmeklik, bu wagtyny betalatda zatda geçirmeklik musulman. Bir musulmanyň şerti. Onda da eger jame Ramazan diýip şu tada, bu tarapdan pul alýarlar bolsa, o tarapdan pul alýarlar bolsa, Onsoň soňram-da bar hem birine berýärler bolsa, bula boldy gumar. Bula dogruja haramdyr. Ýok. Başgaň öz eýesi, öz bar hem deramadyndan sen gurudysy bar-da, öz deramadyndan özi jaýza goýýan bolsa, onda munda muşkil ýok musulman. Ýöne derkol bu musulmanyň şähnine däl, şoparym şo-da gyýyk-çyg edip daýatmak. Ony hasan has o-da, bäzem bolýar. Men eşitýän, heleýle-de bar ýerde. Heleý bilen erkek şu zada gyýyk-çyýyk bolup dur. Bu mährem-namährem gatyşyp duran ýerde durmaklyk. 141-nji aýat Sureýi Nisada Allah teberek we taala haýsy bir ýerde äp-äşgär köre belli günäkärçilik bolup dur, gumar bolup dur, hala Jamy Remezanyň adyna, hala Atsapyň adyna, hala Äkerdunyň adyna, hala Gyjaň adyna, haýsy arak içip duran, çerek çekip duran, şerap içip duran, şoňa meňzeş haýsy bir günäkärçilik edip duran adamlar bilen şo taýda sen dursaň, Allah tebarek we Kuranda munafyk diýipdir. Sahabe tefsiri Kabulyda Hanefi mezhep şonda ýazyp goýupdyr, haýsy bir musulman adam bir günä bolup duran ýerine barsa, aý meňä ýüregim dogry, men bilen işim ýok ki, men öz işim bilen diýip dursa, şo munafyk diýipdir musulman dogan. Özüňe-de basyp görseň şeýle. Sen şo özüňe basyp görseň, seň dosuň seň söýmeýän ýerinde dur. Kabul edersiň şol dostlugy. Sen bir dostuň bar, saňa sögüp durlar. Seň aýtmaýanyňy aýdyp durlar. Seň ýüzüne töhmet turup dur. O-da şu zat dursa, sen dostlugy kabul edersiňmi? Ebet kabul etmersiň. Biziň köşe Allatagala imanymyz bar. Şoň ters ýerinde, şoň aýdanyna ters bolup duran ýerde biz-de dursak, ýüregimiz arassa bir zat diýip, Allatagala munafykdyr diýip dur. Gaty göwrän çekmeklik gerek bu zatlar. Hop, ýa Rabbel alemin. Afwede bol ýa Rabbim. Hemmesini nowa bilen gurmak kyn boldy. Hop. Esselamu aleýkum. Esselamu Bu da gelip gitdi Gurban muny. Gel bilmedi. Agay Muhammed Ali Sutude. Ya Samat, özüň asan et ya Rabbim. Agay Semsali Eýup. Üç nefer gurupdyr, ijaza bermändiň. Ol eli gelibilýärler. Hop. Sana sorag soraýly. Taamyň dogasyny sorapdyrlar. Taamyň dogasy, taam iýýäň, hulasa fark etmeýär, miwe iýýäň, hulasa çaý içýäň, şoňa meňzeş nahar iýýäň. Dogasy şeýle bolsa, Elhamdülillah, ellezî et'amena we sakana we je'alena minel muslimin. Türkmen il arasynda üç tarap Elhamdülillah diýenini. Men kitapda göremok dogrusy. Köp hadysy kitaplar gözledim. Diňe birçe tarap Elhamdülillah diýmeli. Ellezî et'amena we sekâna we je'alena minel muslimin. Elhamdülillah diýdi näme? Şükür Allaha diýdim. Elhamdülillah tagam iýip dursun-da, şükür Allaha diýýär. Elhamdülillah. Haýsy Allah? Ellezî ol Allah ki et'amena bizi iýdirdi, we sekâna bizi gandyrdy, we je'alena minel muslimin bizi musulmanlardan etdi diýýär. Şu suratynda bar ahim, doga etýärsiň, o şu suratynda bar tamam eliňde galdyrmaklygyň geregi ýok, sadaja şu suratynda doga etýärsiň. Pygamber Hudaýam bize şuny şu suratynda öwredipdir musulman doganlar. Hop. Ya Samat. Düýn gün ýogsam men şuny Sani etdim. Esselamu aleyküm. Salam aleyküm. Ve aleyküm esselam. Tagama atıyorsun. Ýagşymy halyň? Gowdamy ahun? Sen musulman dogan. Näde? Alhamdulillah gowy. Gowy alhamdulillah. Jan, aýda işiň bolsa aýda. Ki ahunada men şepkar hele men ne ýoldaşym da ýoldaşym tarapyndan soraşýan. Hop. Işi şepkar. Ha, aýda. Wa aleyküm. Sen tabir edemezsin. Hawa. Onam şu gündiz ýatmaly bolýar da, gije işleýär, gündiz ýatmaly bolýar. Onam şu öýle namazy bişter wagty ýatyp galýar, bir zat bolýar, kazasyny alýar öýle namazyň. Hop. Onam şu öýle şu kaza namaz ne forum kabul bolýarmy? Şony bir zat etjek bolum diýip açyklap berseň. Wede eger özi turmaklyk tedbirini etse, sagatçyk goýan bolsa, Oşa suratynda başaky adamlara tabşyran bolsa, men turza boryň diýip, onsoň turzanlarynda-da ýene ukusy agyr bolup, ýene turubilmedik bolsa, onda kazasyny alsyn, istigfar etsin, Allasy mähribandyr. Emma ýok, hiç bir tedbir etmän, zat etmän ýatyp galsa, bi ýaltaçylyk özünden, onsoň muň hakynda hem habardar bolmaly. Ýok, şo sagady ol aýtýanlaň etýän diýýä, ýöne bir mogala birden işim gyýrak bolýa, agyr bolýa, beter ýadaw bolýan, ýatyp galýan diýýä. Oň şonda Allah kuwwat bersin, häpin kazasyny alsyn, istigfar etsin, Allah taala mähribandyr. Bolýamy? Aha, boldy, boldy. Taňa ýalka hanlary. Bolýar musulmanlar, bolýar bile ýalka. Allah kuwwat bersin. Assalamu alaykum. Wa aleyküm esselam we rahmetullahi we berekatuh. Musulmanlar sen gowumyň? Sesim barýamy? Azahun. Sesim barýamy? Jan aga. Ses barýamy Azahun? Sesiň gelýär hawa, sesiň gelýär. Aýda. Alo. Wa aleyküm esselam. Azahun gowumy? Aýda. Gowumy? Alhamdulillah. Salamat. Gowy. Azahun bir takdyrdan bir soalym bar-da. Eý, waý, kyn zat sorajak bolýar. Hawa. Aýda, aýda. Biz ýa-da bir adamyň ömründe bir ittifagaty düşýär-de, meselem, takdyrynda barmyş diýýäs, bir zatmyş diýýäs, dogry dälmi? Hawa. Oňam şu takdyr diýýäs, a Hudaý Tagala seň serneweştiňde, seň zindigiňde ýazyp goýupdyr diýýäs. Ýa bir adam şu wagt musulman ýurtda döreýär, amana şol takdyryny ýazypdyr ki, men a musulman ýurtda dünýä geleýin. Oňam bir adamda-da bar, ol kafir ýurtlardaky dinden, yslamdan hiç zat habarlary ýok. Günäkärçiligi ýa zady kime galýar şol? Ýa biz diýýär tamam maňa bir Öyle musulman- düşýär. Hudaý Tagala takdyrynda ýazypdyr diýýär tamam dälmi? Sesim barýarmy saňa şu wagt? Sesim barýarmy? Gelýär, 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 gaty bes. Garagözüm, bi seň soraň agyr gürrüň, ejaza berseň, men bir däne post story edeýin. Şonda dokuz bölek gürrüň bar. Sen şony gulak asaga inşallah. Munyň agyr gürrüň men gürrüňini berdim. Şu wagtda gürrüň berip bilýän, ýöne muňa bir sohanrani gerek bolýar. Şo gürrüňlere sen gulak assaň, inşallah jogabyň şonda bar. Näce masa? Ha boldy ýene. Boldy. Men size story ederim inşallah. Ýazda. Jan. Ajahun assalamu alaykum. Jan. Wa aleyküm assalam. Aýdyber. Ajahun assalamu alaykum. Wa aleyküm assalam. Musulman oň gowmy? Sagmy atýardyň? Eks mowratda bu günä. Sag bol. Eks mowratda bu günä diýip aýtdyň da. Sesiň gelmedi. Ses barýarmy Jahun ses barýarmy? Şu wagt gelip Eks mowratda diýen haram diýip gürrüň berdiň ýa-me? Hawa. Şu şu wagt öz live-yň içinde men gözleýämde sen ýaňky bu ýaňky Merdana Ýahun bilen ikiňiziň bir äksi bar, şo-da haram halatynda barmy şo? Biz gözleýäs şu wagt hamany siz ikiňiz Haýsy duşuşda äkisi? şu haram Biziň bolýar nirde? hamana. Ýo Şu ýaňky ýerde Aý aýtýaň. Merdani men ikiňiz näme? Film aýtýa. Hawa. Hawa. Şi Eks bolup Film gidýär biz aýtýaň, hamana film. eks bolup. Ha, Şu sen äks film bolýar, aýtýarsyň, gat şeýle bolanda däl. äks Äkisi halatyna aýdaňok, gelýär. film aýt. Ýa musulman Gat bolanda dogan. halaty Hoja äks. gulak as. Bi film Merdani hakyn. Haýyş etýän. Gul. Ýa haýyş etýän wede gulak as. Muňa film diýip bäs etme bolýar, o gat bolýar, o bir zemni bir zat. Ol muň üstüne gürrüň däl ki, äkiz bolýar ýa bolmaýar. Muny ýaňy aýtdym a wede. Ol äkiz iki şony sylag edilse, hormat edilse, Allah Tagalaň ýaradany meňzeş bolsa, şo dogry. Ol aýry bir gürrüň. Bu taýda filmiň üstüne ulamalaň nezeri bar. Aý şu film filmlerde şu äkizmi ýa äkiz dämi, ulamalaňa tapawuty räý bar. Ýöne Hanefi mezhebiň fukahalary, ulakan ulamalary şuny dogry däl diýýänler-de bar, şuňa-da dogry däl diýýänler-de bar we şuňa dogry diýýänler-de bar. We şoňa dogry diýen ulamalar şuny fakat dina, diýanata, şerigat ugurda şuny isbat etjek bolsaň, şuňa ijaza beripdirler. Mufti Refi hafizahullah, Mufti Taki hafizahullahyň öz dogany Zahydana gelipdi. Men şo tada bardym, öz iki gulak, iki gözüm bilen maňa gören gürrüňim, eşiden gürrüňim, şo tada şondan äkit çekdi-le. Aýyr muny diýdi şondan. Ýaňky pelas bermän durup, ýaňky äkkas äkit çekdi-le, aýyr muny diýdi. Filmlerde aýdyp durlar, şu filmlerde aýdy, biz diýdi, diňe şerigat ugurda, diýanat ugurda ejaza berdik diýdi. Näme äkit çekýäň şoňa diýdi, bilýäň. Ondan şo taýda muňa filmiň hokmy, ulamalaryň tefawuty räý bar, şuňa-da dogry däl diýýänler bar. Biz şo dogry diýen fukahalaryňky tutup baraň, şunda şolam peýdalanýas musulmanlar. Boldy inşallah. Ajahon ýene-de bir soalym bar. Jan, aýda. Aý Ajahon. Jan. Biz, biz ýatda din islam kamil terin din dogry dämi? Muhammet pygamber aleyhisselamdaki bir edamy öpdür, hemme zatlar bizi towjy edip gidipdir. Ebu Hanife Imam Azamdaki bir mezhep başymyz bizi ýazypdyr, işimiz ýok. Ondan bärde-de jemgyýetde nesilde gelip gidipdir, siz ýaly ulamalar gelipdir. Şu wagt bir ownjak-downjak bäsle gelýär, şu wagt Fezaýy Mejazyda görýäs, ol ahun, bu ahun. Şuly aýa biz şol siz äketýäňiz bäs etýäňiz şol kitaby Ebu Hanife ki ýazypdyr. Şoň içine tägirat berjek bolýarlam içine az bir etdele ýa näme diýip şu şu aýany şu bellijek şoňa bäs gerekmi gerekýam şu näme gürrüňler şuň. Biz ýaz Imam Azam Ebu Hanife meselem bize ýazyp gidipdir mezhep başymyz aýdypdyr. Gürrüň şuň özi. Hawa. Hawa. Berekella, berekella. Gowy gürrüň. Wede gürrüň şuň musulman doganym wede biziň mezhebimiz bir. Şu wagt men Mufti Merdani bilen men sorag-jogap berýän. Haýsy bir ýerde men bilen Mufti Merdaniň kepi iki çyksa, ýa meňki dogry, ýa şoňky dogry. Bolmaýar ikisi-de dogry bolsun. Düşündirip bilýänmi? Ozam şu türkmen il arasynda bizden yhtilaf etýän ulamala şola ýa bilmäni mezhepden çykyp fetwa berýärler. Ýogsa-da bilip durup balahin mezhebiň tersine fetwa berýärler. Hany meň yzymda kitap bar, to telegramdan gelseň men äkizimde ibereýin. Şo suratda bar 17 ýyl mundan owal şu mantagada tanylýan ahunyň biri şo 17 ýyl mundan owal ha özi ulakan hüjräň bar hem karylarynyň biri şo aýada bir tarap barmaly diýipdir pygambaryň sünneti diýipdir aýat üç gün tutmaly diýipdir üç gün edafa günäkärçilik diýipdir türkmen ilany aý kyrky ýüzi ýyly berýärler baraňda muny beýtmesene getirip garyba bereýin diýeňde edenak o-da haram diýipdir bilýäň Ozam şo taýdan şol ahunlar iki bize garşy durýanlar şola ýa bilmäni mezhebiň tersine fetwa berýärler, ýa-da mezhepde bilip durup öz ýazan zady ha, emma şoňa amal etmeklik kyn bolanlygy derekli şeýdip tersleşýärler şular gynansak. Medrek baha arkamda dur. Aýtjak bolýan ahun şujra ownjak-downjak geçip giden bäsleň ýerine diýende şu mesaili ruzda yhtylafat dergine isleýäňmi? Şu zatda hal bolsa o däl oturyş zat bilen mysal bu şu wagt izdiwaçlary biz işden oýun oturyş gürrüň etdik da. Şu wagt ne kadar hanabadara şikest diýe ýa oglanlar irräk satylyp irräk öýlenip hanabadara şu bäsler badara öňüz ara düşseň gowy däl hal et. Bu jür onjak dönük gadymy gürrüňler bäs edip duruňyzdan ýanna. Gara gözüm. Mesail mesaili ruza aýtjak bolýarlar. Ha dergirili we ihtilafly we betbagtlyly we Gara gözüm we musulman doganym. Awunjak-döwünjek gürrüň däl dawa-da. Awala şu iman agydaň üstünde gürrüň bar. Bir Hudaýa sygynmalymy, öwlüýäni çagyrmaly. Imanyň dogry bolmasa, munda ulakam bir gürrüň bar. Bula bir gürrüň. Ikilenjiden-de, sen şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly awunjak gürrüň däl-a. Näme diýip, wagty kesen şu şerigat boýunça şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly Hanefi mezhepde ýa haram, ýa haram hökmünde. O wagt eden lokmaň haram bolandan soňram, baba, namazyň kabul bolmaýar. Arazaň kabul bolmaýar. Bagyşla, oglan guşaň dogry bolmaýar. Hajyň kabul bolmaýar, arazaň kabul bolmaýar. Awunjak-döwünjek gürrüň däl-ä. Ondan soňram-da, gel sen maddy taýdan, ykdysady taýdan şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly berýärler-ä. Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, ýedi gün. Bulaň hiç haýsy hesap etmäýli, fakat ýyly hesap edeýli. Şu wagt biz şu Kümüşdepede odys, 7000 öý diý şuňa. Her öý başyna birçe ýyl ýete berýän etsek, Her öý başyna birçe ýyl ýetýär. Her ýyl ýetýär-de birçe million hesap etsek, her müň öýden bir milliard bolýar. Ýöne fakat ýyl ýetäň özüne, Kümüşdepäň özünden ýedi milliard pul bihut gidip otyr. Sen eger şu ýedi milliard puly gezip ortada üýşürip-de, öýlenjekme, jaý saljakme, aýagym döwülime, gaz gerekme, ýene bir zatme. Baýýas biz, gözüňe döneýin. Onsoň bu awunjak-döwünjek gürrüň däl. Külli biziň ykdysadymyzy nabut etdiren zatlar şular. Şu Mowluthany keşwaşyny etýänler, şu Mowluthany milliard, milliard, milliard harç etýänler. Aga şu eger mustahap-da bolsa, şuny goýaýlyň, geliň, Mowluda pygamberiň muhabbetlerine harç etjekmiň? Üýşürip, üýşürip, şu jawanlarymyza, şu oglanlarymyza, şu danyşgärlere bersek, bilýän sen biziň günümiz näme boljak. Onsoň bular awunjak-döwünjek gürrüň däl, bular ulakan gürrüň musulman dogan. Düşündirip bildimmi? Hajy şu wagt Hajy ahun. Jan. Aý Hajy ahun. Jan. Men şu wagt dädem pahyryň tara 32 ýyl sen aýşyň ýa şu wagt biz ýaňky sadakasyny berdim de. Dogry. 32 ýyl boldy şoň ölen pahyryna. Indi şoň sen aýşyň eger günä bolsa, men şo günä eden bolsam, men günäm näme? Mende şu sen ýaly ahundy aýt beda etdi de bizi. Men şol eden günäm bolsa, men näme etmeli bolýan ýa şu näme? Sen sen seň günäň göze şu wagta çenli bilmän etdirsiň şol ahunyň boýnuna. Ýöne mundan beýläk bilip etseň öz boýnuňa bolýar. Ýöne eger göze gelipdi sen halysana toba etseň, Ýa Rabbi Alla menä bilmäpdim. Ýalňyşypdyryn Ýa Rabbi Alla. Men bagyşla men toba ýa Alla diýseň, Alla Tagala günäleňe bir afw eder. Näme günä edende bolsaň hemmesini sogap edip inşallah umyt bar Alla Tagala ölüňde şöyle hoş etsin inşallah. Toba etme bolýar, ile gürme. Şeýdi doga edip İnşallah. Salamat bolacak. Bolýar, bolýar, bolýar. Gözüňde döneýin. Allah ýaraň. Bile ýalkan, bile ýalkan. Gözüňde döneýin. Ýa Allahym. Nagat gowy milletimiz bar bolýa. Düşünjek a. Düşündirýän tapylsa düşünjek kän elhamdülillah. Hop. Sorag tapma bolýar bir aslynda. Eger bir adam telälliksiz arada tutsa, aradasy dogry. Işleýän men diýipdir, ýaramak diýipdir, irden ýatyp iýip ýatýan diýipdir. Günäkärçilik ýok musulman dogan. Telällik iýip arada tutmaklyk mustahap. Etmäniň bilen musulman dogan bunda bir günäkärçilik ýok. Orayly näme sorag bilen bolýar? Dykgat ediň. Porhanlar hakynda men owal-da gürrüň berdim. Jadu. Şu musulman doganlarymyz keşi porhan, men palan işan ýene bir zat diýip oturan mana hem heleý erkekler bar. Bagyşlaň, ol okan işanlar bar türkmen il arasynda. Işanlygyny saklap oturan bolsa, heleý erkegiň adyna perde goýup oturan bolsa, ýene bir zat eden bolsa, olara bir ehtiramy niýetim ýok. Işan men diýip işanlygyny saklamasa, heleýsi gaçdyrsa-da, oň zyýanam ýok dogrudy. Ol ýene betdoga bilen aklap, bärdäki betdoga berýänler bar. Haýsy bir erkek heleý, işan men diýip, porhan men diýip, ýene bir zat men diýip, oňa-muňa betdoga berýän bolsa, haýsy bir erkek heleý musulman-da şol dogaçylaň ýanyna baryp, oňa-muňa betdoga alýan bolsa ki, şoňa jadu diýerler, şony berýän-de kafir, alýan-da kafir. Oňa hiç bir şek ýok, ol adama kyýamat-da ýok, şu dünýede dargar musulman. Oňa çemelenmeli zat ýok Hudaý saklasyn. Dogalamyň kabul bolýanlygyny näce bilmeli? Dogaň kabul bolmaklygyň üç manasy bar. Bir-ä şu aýdanyň berýän. Bir-de ýok, şu aýdanyň bermeklik saňa haýyr däl, şuň ýerine Hudaý Tagala seň başyna başga bir belany ýa başga bir nygmaty berýär. Üçünjiden, küllen şuny saňa bermeklik şada haýyr däl, şo seň eden haýyr-dogaňy Hudaý Tagala kyýamata goýýar diýýär. Onsoň ertir kyýamat güni, wagtyky bir bende kyýamat Hudaý Tagala biz barmaly ýanyna. Şonda baranda Hudaý Tagala imany sataşan bende häki eden dogalarynyň ýerine şaňa şu gadar sogap, saňa şu gadar sogap diýip kökezilende, şonda adam arzuw etjek, eý kaşki hiç bir dogam dünýede kabul bolmadyk bolsady, hemme şu dünýä goýsalar boljak. Şol aýda bar aýtjak bolýanym, musulman doganlar, doga kabul bolýar. Ýöne dogaň kabul bolýan ýaňky üç däne halaty bar musulman. Hop. Bir musulman doganym tewessuldan sorapdyr. Tewessulyň hakynda men taryban 30 gezek daşary gürrüň berdim. Muny inşallah onda häk edip goýaryn. Tewessul kül ehli we jemaat tewessul hiç bir inkary ýok. Külli dört mezhep we şu wehhabi diýip de tewessul kabul edýärler. Tewessul ýene nämek bolmaly? Tewessul bil amali salih. Ama tewessul bil iman bar. Öz imanyňa tewessul etýän. Tewessul bil amali saliha bar. Tewessul bi esmai husna bar. Tewessul bi ismi azam bar. Tewessul bil amal bar. Hanefi mezhepde nihaýetden Ýa Allah öwlüýanyň hormatyna, pygamberiniň hormatyna meniň dogamy kabul et diýmekdir. Şu gadar musulman dogan şoňa baran şu tewessul. Magamy mizandan gürrüň ber diýipdirsiň. Soragyň owadan düşünmedim dogrusy. Ýa Rabbel Alemin. Hop. Orayly. Ýaşamadym. Sagat näçe boldy? Bilmeden ne bolup barypdym musulman doganlar. Bilmeden ne bolup baragly. Assalamu aleýkum. Aleýkum assalam Ali, assalamu aleýkum. Aleýkum assalam. Sag otyrsyň. Allaha köp şükür, Ahunjan gowumy? Alhamdulillah. Jan musulman doganym, soraň bolsa aýda. Sahapjan, meň soragym şu Mowlüthany babatda şu biziň bir skallamyz bar, onam meň şu doganlam dada şoňa gaty gaýym durup Hop. Mowlüthanyýa gitýär bular bilýäňmi? Hop. Meň özüm meň özüm Tehranda işläp ýörün men dogry Tehranda aýtda-da Tehranda galdym-da aýtda diýmeli-ä bagyşla Nowruzda-da Tehranda galdym. Hawa. Ondan bir şu wagtda şu live-da doganym dada gulak asyp durdy. Indi şu Mowlüthany babatda bir gürrüň bir alsak maňa şu näme halat, näme diýip gitmeli, näme diýip gitmeli? Hawa sen Bir gysgaça maňa bir Şuň hakynda sen maňa ejaza ber, bu gürrüň uzak gürrüň, men bir däne post, şonda 30 däne da, belki ondan-da kärräk gürrüň bar. Men şolary goýaýyn. Şony inşallah şony gulak asarsylar-da. Şonuň içinde kän boljakmy inşallah? Şonuň içinde kän gürrüňler bar. Men Hanefi mezhep boýunça başardygym ony aýdyp berdim. Şon bolýarmy inşallah? Bolýar. Eýýub ahun Ensary bilen irtibatyň barmy? Men ýakyn dostum öz. Men arkadagym men ark men şu dini ýörtdüren men dini öwren şol oglan men şu. Dogrudyr. Meni hawa teşki hawa bir ynsan bir mehriban seň özüň bilen de bir köçek ýurt şyhanda bir oturyşdym seň özüň bilen de Sapjan. Ha şeýlemi? Boldy inşallah boldy. Gözüňe de Eýýupjan öz nowunda nemune oglandyr hewene. Nemune oglandyr hawa hawa Eýýupjan inşallah. Iki dünýäň abat bolsun Ahunjan. Bolýa bolýa gara gözüm bolýa gözüňe döneýin. Saglykda bolşaýly. Bolýa saglykda ýaşa hoş onda bolýa. Assalamu aleýkum. Waleýkum salam we rahmetullah. Hop. Ilerlekelim soraga baraýly. Bolýa soragyň üstünde bolýa. Mekgede näme okaýarlar? Salaty witr. Düşünişmedim owadan ýazgylarda. Har-mohra diýip bir zat alypdyrlar, muny horafat bu, hiç zat däl. Edebi ehtiram bilen gardaş, ara salyp duran gürrüňler bar, olar-da aýtdylar, biz-de aýtdyk gardaş. Hawa, bu at bi tamdyrmyň gyzygly. Hop. Osmany Wehhabi näme diýipdirler? Inşallah öwräkde muny gowy ýekan-ýekan aýdyp berer. Hop, biziň şägirtleriňiz diýipdir, näme doga etmeýärler diýipdir. Özleri doga etýärler. Musulman dogan Hanefi mezhep boýunça töräň başynda her kim öz dogasyny özi etmeli. Bir türkmen ilahyna gezip duran zat gynansak-da hata. Kitaba görä däl. Göreli. Assalamu aleýkum. Bolmady. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Salam atýarsyň. Salam atýarsyň. Sesim barýam? Sesim barýam? Ya Allah. Ya Allah. Däkine özleri oňuşmaly janlar. Sesim barýan pälwan. Gelbilmän onda. Pälwan sesim barýan? Waleýkim salam. Sagma atyrsyň? Sag ol, Jam Aýda soraň bolsa. Jan. Hudaýa şükür, gowy mahuna. Hawa. Mahuna. Men Hop. kakamyň terekesinden and uçýan. Men kakamyň terekesinden Hawa. alsam, heleýim talak bolsun diýýän. Kakamyň bar wagtynda kakamam aýdýar oglanlaryna, eger razy bolsaňyz diýýär, şunuň ogluna beräýiň diýýär, öz-ä alyp bilenak diýýär. Ondan şunuň ogluny terekä goşýarlar. Hawa. Ondan soň men özüm şu ýerlere dawa edýän, küllen kakamyň ýerlerine. Kakamyň on ogly bar. Men şu on ogluny kakamyň aslan Eger höwrüsine, özüň zadyna, hiç alsaň zadyna talak goýamak, diýen bar dawalaşyp ahym, sen ýany. şo tada Şu bir talak nähili bolýa bolýa. şu? Ýöne Talak soram bolýamy ýa aljak bolsaň bolanokmy? ejazaň ýok. Bir talak sen bar ahym heleýin talak bolýa. Ýöne aljak bolsaň soram alýarsyň, soram talak puluň tökenýä tamam. Hä. Ýaşabermeli soňra. Hawa soram ýaşabermeli. Hä. Ýaşabermelimi? Eger hakyň Ondan bolsa, meň gardaşlarym hakyň maňa bermeýän-de beresi bolsa, ýelenakda. awalana Biz zorlap şu türkmen ahun bulardan ulamalarymyz alýar, bar, düşýäňmi? sada Nähili o? hyllaf bar. Öňçe şu özüňki bilen tutuş, özüňki açyşjak bol, Hä. ýaşululary ara sal, kep-gürrüň az bolsun, hakyňy ýetersiň. Bolmasa-da Döwlet aga şikaýat berdi, hakyňy al inşallah. Hawa. Bolmasa onda sen çäre näme? Kyýamata goýma bolýar. Aý bolanakdy. Öz diňe özüne dursa-da kabul edema. Diňe meň sözüm bolsun diýen. Hop sen eger bar sen aly bilseň al, aly bilmeseň çäre näme? Kyýamata goýma bolýar. Hop, boldumy inşallah? Almasaň bolmaýar. Alsaň bir talak bolupdyr. Tamam bolýar. Ýaşabermeli irat ýok. Talak bolmaýarmy? Talak bolmaýar onda. Sözüne. Boldumy inşallah? Alsaň bir talak bol, almasaň bolar. Alsaň bir talak bolýar. Hä. Boldumy inşallah? Alsaň Bolýar, bir bolýar. talak Allah bolýar. ýaran. Almasaň bolana. Pälwan, sen sesin barýarmy? Salam olsun, dogan. Hä, hä, bol. Köp sag bol Bol, Ahun bolýar. aga. Bolýar agam. Seň adyň näme şada adyň? Sen de Aram şo goý. Barýa, Hudaý dilekde bol Şeýle, Ahun aga. Eşada Köp näme sag bol. ýaraly? Aram Muhammet. Boldy. Boldy inşallah taala. Bu ýerde gitdi. Subhanallah. Internetiň muşkili bar. Ýuwaş ýuwaş internetiň öz zeýiplendirýärler näme gurban. Bir soragyň üstünden baraýly. Şeýle musulmanlaryň biri sorag sorapdyr, Mekgede diýipdir, salaty witr okaýarlar, iki rekat okaýarlar, salam berýärler, turýarlar, ýene bir rekat okaýarlar diýipdir. Ol biziň mezhebimiz däl musulmanlar. Ol başgaky mezhepde hadyslaryň üstünden başgaky mezhepde şo bar zat. Biziň mezhebimizde şu üç rekaty bir salam bilen tokatmaly inşallah. Jazakumullah. Hop. Hawa, ýene bir sorag sorapdyr musulman doganlar. Ihdaýy ozb. Biri ölenden soň şoň galbyny, külýesini oňa muňa bermeklik. Hanefi mezhep boýunça musulman doganlar eger tarapyň özi wesýet etse, onda beter gowy. Onda bir aýyp ýok. Özi wesýet etmese-de yzyndaky weresele ijaza berse. Şoňa-da ijaza bar. Irat ýok musulman doganlar. Ya Allah. Ben ne ýadap bardym oturan ýerimde. Hany göräýin ahyrky adamda gelip bilýärmi? Gelbilmändir. Musulman doganlarym bir gije bolar edäýin indi. Näce maslahat? Belki walla erte agşam Muhsin saat gelipdi we soraga jogap berdi. Inşallah şol başdaky tabşyran zadyny ýa tabşyrýan. Hak üçin talaş edeýliň. Hak üçin oklaşaýlyň, aýdyşaýlyň, diýşeýliň. Bu her bir musulmanyň haky, haka zähmet çekmeklik. Allah Teala kunu ensarallah. Allahdan diniň kömekçisi boluň diýipdir. Hemmejeň wezipämiz. Ýöne haýyş etýän, temenna etýän, başardygymyzdan edebi ehtiramy raýat edeýliň. Haýsy bir ýerde men-de ýalňyşsam, men-de hata gitsem, meni agah ediň. Men-de toba edeýin, men-de edep urlaýyn. Başdaky ahunmalary ki kabul etmeýärsiňiz, kabul etmeýän ahunmalar hakynda-da keplesek, edep-ehtiram bilen, tagzyrsyz atlaryny tutmalyň. Ussatsyz atlaryny tutmalyň. Ahunsyz adyny tutmalyň. Edep-ehtiram bilen aga şul ahunyň şul etýän işini palan delil bilen men kabul edemak. Haýyş etýän edep-ehtiram beter gözüň astynda bolsun, Hudaý saklasyn gaýtam bu yzy bir biderek zada baramasyn. Allah hemişe towfyk bersin, bagyşlap olyň. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.